Esselamu aleyküm mehriban adamlar giyçaksi. Qowum taplaňy. Ştaýda ýani söketde şikrit durdy maksadyň efirine maksat B. Bayram Durdaýew ýa-ni şu familiýasy. Onuň efir ýapyldy. Menim ştaýny açaýyn idim. Şolary zaryad örenler ýoksa nerwis oýnanlar. Oglanlar ýaňy gurruna ýaryldylar. Neme barada? Pul ýygnaýanlar barada. Pul aldyň, pul berdiň, pul goýdyň diýip düşünüp bilemak men. Bermedik bolsaňyz, bermedik zadyň näde gepini edip bilýäňiz. Bir soň et, men pul berdim saňa, şoň maň hasabatyny geç diýip diýseň onda başga gurrun. Bir adam ýygnaýa, şoňa müşahat bir etmäň, o etsin özüni alsyn, özüni. Şol 1 manatdan alsyn, ýygnasyn, halky bir zat edip agdy biresin. Adamlara jalka däl şu pul. Şoň gurrun etmäň. Kim geljek gönýä? Gel ikiňi de malaýyn. Sögüşmäň, akuratça o giçýas. Arabayla Alemancıman mazala Nurmat uğrat alayın. Van malayı mujalamas para. Malemos veri va na gargulan zalaymaz mali. Sesine me ullakan olan sesine me gidiyorsun ve dünyada yok zaten ullağı oturuyor. Mazmanamas para na. Magmun bara baza. Piyan mı ne yemem oğlunuz kim? Cemiyetten bulan. Onun başlardan gavşap başlarını ağzım boş duruna aktarım yani. Ve aleykümselam. Onun olunlar biri pul yığnayan bolsa, yığnak geçsin şol adam. Yığnasın. Yani yığnamaňam şol bir elile vermekliň bir alamaty bolýar. Edip bilseňiz gollap ödüň. Sen et, maksat Türkiýe, maksat B tapawdy ýok, luboň ediň. Men ne şeýtsek, men gurulajak o şatda garşy gurulaň, şu atgy bolýan sistema garşy gurulaň menem etjek, size de etjek. Zorluk ýok bärde. Näme üçin ýygnaýa diýipler. Düşünýärmi? Etsin. O maksat B tulemy çykşaja gurulaya hereket edýär. O özünden soraýanam men iki çak gurulşamda ýöne ol oglan merde oglan ýagny köp ýerde meselen ýapjak bolýar, pul islemeýän adam ol halal işläp işe käbirlerine mümkinçiligi ýok şol işläp hem nime etmekle aktivizm ýöretmek sorasynlar Türkler diýär helal olsun ýa helal olsun ýani men çağam ağzından kesip beremä ony ýani çilim pulu, naf pulu, piwo pulu, arak pulu şoňa gidenden şu takkysini ip berýän men. Ýani size de tawsiýe edýän biri şu hereket edýän bolsa ne dewletde açyly Murat Gurbanow edip bilýän destek edin. Edip bilmeseňiz iň bolmany müşahede etmeň. Yani bu adam kakbuttu ayağından asılyanyarak bolýan ne şunu adam baýap bar yani. Ullo kantaýda pul ýok adamny. Türkmenler agzy ber bolsa pulsuz oşa dawny agdarardy bu sistemany. Pulsuz. Ýöne hiç bolmany şolam bir gollaw şolary. Şonu wagtyna aýrýar, wagt pul bilen ölçenene, pul wagt bilen ölçenýär. Yani pardon, ýalňyş diýmegem. Sen wagtyňy aýryp pul gazanýan. Düşünýärmi? Gel Nurmat alaýyn sen. Nurmat hiç kime söýgeňe
tertiplije, edeplije urlaýar. Söýdükler boş versin, boş oğlanlar. Men Türkiye'den soracaktım. Nur Muhammed Ağamayev'den pul elde diye de. Neden hastaların önüne çıktı, pul aldı, çöpledi, olan dekontunun ülkesinde değil ki? Hangi insanda ne açmanat dekontuna pul toplandı, hastanın arkasında ne açmanat pul toplandı, İngilizce götveren çağası, maksat Türkiye'si, öve geldi. İngilizce yanındaki bir marlı oğlanımız Türkmenistan var, bir oğuldu değil, çıkardılar. Şuna İngilizce iPhone 13 alanına çelebilen o. Bu gene edelim Nur Muhammed Ağamayev'in 2-3 kuruş pulunu minde gözü bitti. Bu kim bul oğlum? İngilizce Şatık Şeyh'in yanına, Türkiye'nin dilen oğlan, Şatık Şeyh'in yanına gidip, özaydı otur, ecesini bir somsağa sattı diye. Yine Türkiye'ye gidip dilaştı diye. Benim yanımda ne akil yalvardı diye. Türkiye'ye gidip yine dilaşıptır diye. Dilsiz, it. Gelinler, hesap verinler. Maksat, gelsene sen. Sizler efir alman cövür it köpekler yal cöv köpekler yal yürümenler. Nur Muhammed Ağamayev'in ben hemmesini aydın. Dur Sultan Tağanov var. Nur Muhammed Ağamayев var. Kalanlara çöp kutu. Aktivist sistemasi çöp kutu. Özüne men aktivist, men planı, men pistigany çöp kutu. Adam köçe çıkıp hakkını talep edilen o. Nur Muhammed Ağamayев dövüldü. Çotkan özaydı oturuyor. Men su septim. Urdum Nur Muhammed'i. Ezidi urdum. Ya tövbe estağfurullah. Gelsenizler bizi ur görsenizler. Şerefsizler. Gelinler bizi ur görünler. Gücünüz yetse gelinler. El kaldırmayın. Kanun esasında yörecek adamı urmanlar. Gelin. Canından öten. Namusundan öten adamı el kaldırırsanız da Türkiye. Feret Nurma taňa daraşmakda zaten ol öňkerek Zakirliň duşu bolanna uşa yüzün belletdi oğlan. Oň gepine inanmalar. Şeň töhmet atjaw diňe. Täm O dimini töhmet atdy. Bu Dursul Dilbera Balakwanın tursundan düşme bol oğlan. Dursul Dilbera Balakwan tursundan düşen günü bu adam yok bolýar zaten. Bunu saklap gören Nurma Feret Dilbera Balakwan. Dilbera Balakwan çöwjewi iti geledenim rajon kesecek olam. Git, eceğin bir somsa tapşır kaydıpsın. Onun bir eceğin namusunu bir yığışır. Köçeden al, hükümede yalakalık yapma derim. Ece değilen zat, neyme zat? Kakanı yığlattılar, eceğini yığlattılar. Hayvan, sende namusun varsa, şerefin varsa, namusun yığını. Nur Muhammed'in 2-3 kuruş pul üçün canın orta koyacak olmasana geri zekalı. Nur Muhammed. Bu yer adamlardan efir alıp, övezeldi men canım yan en yeri bul. Benim kadınlarım yolda sürünüp yiyor. Benim milletim yolda sürünüp yiyor. Anasını satayın. Hükümet. Kim günahkar? Kurban Kulu günahkar mı ya? Recep Tayyip mi günahkar? Recep Tayyip mi zor bilen getirdi? Kurban Kulu zor bilen koyuverdi milletine. İşe girmek için rüşvet verin. İşten yurttaşına çıkacak rüşvet verin. Türk'a kaçacak işlemene Divanoy bilet alın. Rüşvet verip. Geri zekalı. Bunu bilmeyendir öyle Türkmenistan'ın prezidenti. Göt vereyim onda. Yanaydan olaydı, maşkaladan diye. Benim oğlum yamanlık etse, terbiyesizlik etse, men komşum Aydar. Oğlum şelavi çıpıyor. Aydıp diyorlar. Benim için oğluma terbiye verebilem. Sizin yalı gerizekalıların yüzünden. Prezidentim Kurban Serdar verdi Muhammed'im. Sizin yalı gerizekalıların yüzünden hükümeti dolandırılan oktur. Gerizekalı sizler. Ministerler. Kardeşim, ministerlere adını tutmana vakt vereniz yok. Ben minister tanım, ben 2 günden bir minister çalışıyor. 2 gündeki ministerin adını, familyasını bilmem yeni bir minister geli. Benim ministerin adını öğrenen de Kurban Kulu verdi Muhammedov, Serdar verdi Muhammedov diyen muhatem adalatçı. Ya manyak işler yapıyor. Ya maksat o B diyen var, onu tutsam var ya, anasının avradını sikeceğim onun. Yankı B diyen var ya, anasının avradını sikeceğim onun. Kim bilen ne akıl çakallık eden bilen yok. Nur Muhammed Ağamayev'i on koyunlar, ananı sikarın ha. Nur Muhammed Ağamayev'i on koyunlar, ananı sikarın. Türkiye maksat be. Ananı sikarın, eşittin mi? Dilime. Neme Nurmat. Oloyalık. Etsekladığını bärik çıkıp aýtmadan gitti et. Bärde men halama şöyle edip bilen adyň et ya da edip bolan soň ene men etdim diýip çykay. Düşünýärmi?
köp organizasiýalar yani şu çırakty ýapylanady men etdim diýip boýnap çyk edenler soňa ýaş öňünden etjek diýip aýdanak hiç kimem. Onun Nur Muhammed ol öz hakyny iýdirmeýär. Oň üstüne suw sepilleri men urdy diýip. Ol oglan men telefonda guruluşdun ol oglan. Onun jany ýanyp beren şolay Allah gözäň özi. Gerek bolsa ol ýankyry men uranlary bogup asýarym ol oglan. Toşdy suw sepme oň üstüne de ol gelip urmana gelenleri. Ol oglan men guruluşdum. Ol oglan öz hakyny iýdirmeýär. Düşündiň Nurmurat? Onun o maksadyň diýen adyny diýänle geçýän ýani hatda maksat baýda basy ýüzüni o dakalaçysan wamy diýdi. Şo taýda Allah murady jaňat oňa jaňat tüsli çağa urunga diýdi. Ağam söýünjek bolsaň çykarjaktym gön aýdýan saňa. Söýün men tertipli guruluş ýanky söýünmek gerekkä. Hiç meniň sögünenimi gördüňmi sen? Yo öňünden duýdurýan. Yok, Tamam. ben hiçem sögünmem. Nurmat, aklatny gurulajak bolsaň aljak, ýoksa aljak. Hiç kim Nur Muhammed'e öz geldi. Nur Muhammed'e böyle şey yaparak da gözden düşürmeye çalışıyor oturanları bunlar. Aynen. Hoş geldin Merven Doğan. Anlatmın var mı? Var. Onun için ya bu maksat diyen oğlanın gepini dinleyildiremey bilmiyorum ki o. Barıp yatan birinciden ne maşinin teki de daha doğrusu. Yalancı. İkinciden hem şu Merven kellesini normal o pezevenki var ya bağışlanın o çocuğa var ya normal cevap verbileniz o. Men aýtjagym. Näme üçin Türkmenistan'ın hökümete vize verilenoq? Näme üçin kaçak çalıştyrar hökümet? Näme üçin onu diýibileniz o? Türkmenistan'da vize çıkan adam var mı? Misal üçin pardon. İş vizesi, çalışma vize bilen çıkan Türkmenistan vatandaşı var mı? Görkesinle bir sany. Näme üçin Türkmenistan'ın hökümeti kaçak diňe sadece bir aylık vize veri. Bersin de çalışmanı. Zaten bile diýdim. Doğru däme Türkmenistan'ın hökümeti bile. Doğru mu? Bizim yurttaşına çıkıp işleyeceğimizi bile. Bilen yüzünde de bize näme üçin vize çalışma mezin veren o? Ya otur mezin bere de onu zor ýagdaýda veri. Nur Murat. Dinlän o, ikisini garaşdyryp durman dinlän o. Emir söýün men akuratynja guruluş bolýam gaýraty. Nurmadym da şu sözüň aýtjak bolamda şu da çykaraýmasam onu. Beren zaýbal etdiňe öwet söýün men akylly sıran bolýan. Özüň bir barbosuň biri bile boyun alasyň gelenok bile. Barda fiktirip gelýär de Emirjan. Ondan gelýär de gowy fiktirip gel ondan gel bolýam. Yok neden bunlar var ya ben hayran kalamam da. Şu hükümetin tarafını alarak da şu prezidentin tarafını alarak da yol yürüdüler de. Sen duranı sen menem şu Türkmenistan'ın içine giremen sen hem girebilirsen. Toka sen beni tanımıysan. Atom düşünüp olay yok ya bunlara. Yok o iki filmin aňarsy. Öyle geldi. Oradan sorabilir mi Doğan? Çünkü Türkmenistan'a gidip de Nurmat men diýerim bir sekund. Gaýrat et. Şu taýda sen sözüň möljek bolup diýmakmy? Gelýän adamlara prosta tertipli bolun diýenler düşünýär. Ve olamyr dronaklar agdyna jan kaklanýar hele zaýbal bolup bar efire girdiýän oglanyň bir ýerde. Dowam ede. Şunu diyecek de Doğanlar näme üçin Türkiýe diýilen oglan Türkmenistan'a gidip şatyk şeýhyp ýygmady bilmedi. Näme üçin Türkmenistan hökümetine yüz tutmadı? Prokuratura var, Adalet Ministrligi var, ýöriti jenayet polisler var, komitetler var, her zat var bizde. Näme üçin baryp da şikaýet etmedi, şatyk şeýhyp ýygnatmady? Ýene Türkdaşyna çykedalim, ejebacı ikisi bagyş baýlanyp ber. Näme üçin Türkmenistan'a gidip de sizler talep etdiňizler mi? Bir şey gördüňizler mi? Şeýtabetli Muhammedowyň adyny tutýanlar. O näme bir çöm diye. Näme üçin Türkmenistan'ın içine girip de hakyny talep etmedi? Näme üçin ýene daşary ýurda çykedalim, milletten kömek sory. O men ejem namusyny diýip oturlar. Huda ýok diýen adam ünkün geleden mırrık bolar olma sözler aýdy.
Kim bu oğlan? Bu Boş yeki ver. özü gelip de adam bilen duşu bile mi? Pikir paylaşı bile mi? Bunlar Gelsin de soramda cevap versin. bolsaň sakin konuşdy guruşma. Hiç kimden bärde jigin doganyň ejeň bajyň ýok. Gepini dinleme hiç kim bärde. Öwez geldi. Öwez geldi. Men telefonda sıkıntı var. Düşüneňde mi? Senden sonra men nähili gepleşeceğim. Gaýr adet. Edepli şeyin alı git. Efirine. Telefonu der seret şu Telefonum eşkilen ok diyen. Eşkilen ok. Düşüneňde mi? Gurlandy. Men kelmaş ismi edip men pul alıp men çakıbaylan börem ok milletten. Senin kel barlyk otolganda. Maňa berdiňmi, pul berdiňmi maňa ýa-da sen bajyň getirip maňa pul berdimi? Sen agzyňa berilen zady, sen seretmen ýugdýan oğlan nara. Sen ýa hökümetden pul alyp gaýdan diýip, niýeden bilýän sen alarym, niýeden bilýän? Sen agzyňa berdim men şol informasiýany, al ýugut diýip, sen hem ýugutdyň onu. Sen ýöne köýje balyk düşünýän, toruň içindäki. Saňa näme berseň şoňa düşýän. Men işlemedim hökümetde, işlemedim, içeride işlemedim. Boldumy? Şol ady ýaýra edin. Mergencan sözüňe möllük başlarsyň, dowam eder. Nurmurat, o zaman biz de hökmetde işlep kopara geldik de. Bizi de öyle görüyordur. Mene daha doğrusu çıktım geldim daha hocalığım bakılmayayım son çıkıp geldim de. Boş şowlar, boş diňe, boş. Hani ileride ben 1 milyon TL'ye bir san dükkan aldım. Alı yine tezelikte de. Nesip etsin, Tamam. nesip etsin. O zaman bana değil de senden bir oğrusun deyip. Görüp bunu, görüp. Dinle öz soňuna çelle dinle bilen okmu dost? Men sen näme? Soňuna çelle dinle bilen okmu? Heleýiňmi diýen näme Yo şeýle? bolýa, helem diýme, erkeğem diýme, başga da adam diýme. Hemle men normal gepleşip uşun gelinmişma. Sen gelip maňa Sesini çıkarma dinle bilen meni, sesini çıkarma. Sesini demini çıkarma dinle bilen mi? Ha? 2 sekund aýşak sözüm. men aýtdym aýaň o gowy siktirip gelen diýdim aýaň o adam dilini aýtdym uşa siktirip gelinmi? Ne düşüncesiz adam abi seninki? Gelip giýreňden, ýa-ni birinji giýreňden maňa uşa pretensiýa bir diýýän. Bolýa ne iserim? Yok ne düşüncesiz ya bizlerinki de. Bu İkinci de yeni alyan maňa bir panyatçak çyrat etjek bolýan. yok. Avrupa çıkmışlar. Hala bugün var ya biri birininkiye urup durupdular. Bundan sonra utanma yok ya. Yo men bulan nädin çekmeýär Mergenjan. Maňa bildiren o kim bolaýsyn, aktivist bolsun ýa aktivist däl bolsun. Bulan gepini dinlemeler, ýöne çykan ýöredýän boldy. Normal guruluşyp bilmese elbetde. Yok. Yine de çağan var terbiyeliyim dedi de. Bu ağzından bu skin sokunu düşürmediler de yine çağan var terbiyeliyim dedi. Daha doğrusu Mergen bilýän, türkmen görüp näse diýen aýtmam, şu 1 milyon dukanyny maladyň aýtma. Men bir dalaga diýip boldy. Görüp aýyňa ýan gördük kimde motiv maksadyň efirini Nur Muhammed pul ýygnaýa diýip şoňa önüne gözü çykyp bar ýa şolaň. Men şolay alyp görýänler, alsyn ho oglanlar, alsyn nesip etsin o. Berip bilýänmiň, kömek edip bilýänmiň, kömek edin. Zaten bir dilekçe berýän 55 manat, 10 manat. Näme bir aktivizm hareket edýän oglanlar berilmedimi şolar? Öz geldi. Şu maksattan hiç kimse soramaydı. Şu bir oğlana pul topladılar. 900 neçe milyon 900 neçe min TL pul topladılar. Bak, 9 şu vakti bir 2 sany öý alyp bolatdy şu vaktlar da. Şu yerden İstanbul'dan. Kime ýagnadylar ha? Oğlan öldü. Adı bir zat da bu nemede alı ettiler. Öldü oğlan. Türkmenistan'a gidenden son öldü mü? O toplanan pula iPhone aldı, yenileme aldı, şuna kerak da. Onu aha. Ay sen o puldan sen aldın da soğudunuzlar, onu hiç kime aitmediler ki. Vapşe krupun summada pul toplandı var ya şu keseller için.
Ayam Onun olsun sonuçta pul berildi değil mi sonuçta şol olany? Ýygnap berdiniz mi? yo berildi de onların o puldan şu demenin pulunu alıp yediler. Onu tolka hiç kimse soramaydı. Hep bunların 3 kuruş atanı daha doğrusu ben var ya bunu Nur Muhammed Anayef'i gözden düşürmek için de bir şok o kaldı ya. Onu gözden düşürmek için bunun üstüne napa deniyor. Üstünden dinlemedi başladılar. Onu kanday. Çünkü onu Türkiye'de olan bolsa onamalarlardı. Oğlan şu an deme şansına indi yurt dışına çıktı da. Öyle alamazlar. Onun için işte. Şimdi ondan bolsa gözden düşürmek için yok öyle yaptı, yok adamlardan pul topladı. Sen ne ha, nerede pul toplananı sen nereden biliyorsun de? Doğru değil mi? Yo Ama men pul Nuri diyen de tanamam. Men tine telefonuny gurlaşýany hiç şeýin tanama şulan. Diňe adamla näerine şu ikimiz gurlaşýar. Birimiz göremizak. Daw biz näerek şu birimize baha berýär, naprimер. Ne psihologiýada bir şeýle der o. Iki adam görüşdi. Birinçi sypatyna hem seredýär. ha hemmesi o Hawa şu emmelerde var ya. seredýär. Otur bismillah otur gurlaş başlaýar. Şoň ikinciden şoňa seredýär. Ugradanna şol adam. Şol adam sypat ýadyna çykýar. Şol adamyň düşünjesi galýar. Ýagny men şolar şol adamlar bilen gurlaşýan, efirlerde gurlaşýan, telefonda gurlaşýan. Öňe başda Zoom'a dalýarlar, soň Zoom'a dalanaklar men agent diýip. Neyse almasınlar. Şu taýda uje yerler bellenýär däro bilen her kim öz ýeri düşünjesi. Sen adamyň bilimi bolmasyn, ýöne akly bolmadyk adam bilen dialog gurmak kyn. Yani şol adamlary eger şol adamlar agzy birlik görkezmeýän bolsa, men diýjek bu adam aktivistler. Onu diýerdim men. Ne şol adamy oy bamy? Ýok, men şuny oy bermeýän şolar. Ýöne gollaýan şu hereketdi üçin. Toýs ni w koýum случае şolar prezidentski ýylada bolmaýar. Yani belli bir adamlarda. Çünkü aklı ýok. Diňe öz pozisiýasyna seredýär. Oň tarapyna geçip gören akşolady. Hı. Yok, tamam da pul toplandı da sen ne kadar pul toplanandır zannediyorlar. Yo milyon dolar toplandı mı? Yok milyon dolar Yok. toplanacak mı? Ama onu diyorum da toplanan bolsa bir hepsi olup da bir ya 500 ya 300 dolar toplanandı. 300-500 dolar toplanmış o taýda. Gorgulin ağam düň efir açdy şol oglan. Ya efirini otyrdy men. Pulu ýok, pulu ýok şonuň taksirçilige gize günni işläp. Ne gözüň otur şu taýda 1000 dolar uşanam bolsa, ne bir aýymdan öň boldy da aýyň 10 mäsine ýygnan, 10 mäsine 16syna ýygnan fark. Şu 1000 dolary iň bolmanda ýaşardy. Düşünýäň? Şo eline pulu bolsa, Ali ço gelip aýtmaz, Ali ço berdiýmezdi. Iň merkisi de. Şu taýda ütgüşük zat ýok. Yani olan bir goşant goşuk boldy. O zatdy Polşada, o ne Farhat Ýygnally, Farhat her kim öz ýoly bar. Yani bagşylar ýalaklar. Biri halkaýmaja, biri rewaýja, biri ogurlap aýdymaja. Sonuçta aydymçylyk geçer, aydymçylyk geçer. Farhadym şol ýaly. Yani şu ýollan bar ya, bizden bir ýol bar ýöne stili başga. Jırnos ýalyk diýerler, söýüň jırnosum gorguly söýüň. Onu men Polşada gel şunu dessege deýin. Men şol ýaly düşünýän. Nur Muhammed ýygnady pul, ýygnadymy? Ýygnamana çalışdy. Kim müşahede etdi şo taýda? Çykdylar, ne adamlar şoňa pul bermeýän diýip birinji oçdy, Aliço oçdy. Aliço, sana gerekmi şoňa? Sen näme şol adam ýygnasyn, özüni alsyn, o halk öz zaten jugsynyň artan pulun berýär, iň soňkysyn berenak şo halk. Şonu diýmek gerek gel. Baryňdan bir lotka da bar ýa. O surat badyr bilýän, lotkaň bir çünkünde baýlar otyr, bir çünkünde de garyplar lotkaň içinde suwy bedrelep çykaryp otyr, adam deňiziň orta arasynda. Onu baýlar pikir edýär. Ay işte bolmaz. O gark bolsa baryňyz bileçim ýa şonu düýüne gidýär. Doğru değil mi? Onun gibi de Tolga düşünmedi de. Yok bu bunu demedi. Şu Nur Muhammed'im
gidip özü arkayın bana ne dese son kim ısrar edecek bu zatlar için de. Doğru değil mi? O gürlemese, bu gürlemese. Şolar. Oğlanın hocalık bakmalıdır. Semyası var. Niň bolmaz şonu düşünmeli, şonu düşünmeli, şoň maşgarasy bar. Ine ýagdaýy bar, mysal üçin ýogy bar, dogry dälmi? Her gün adam efir açýa, gürleýär, şu halky çagyrşa edýär. Şonu ediň sizem. Her kim bir tarapdan etsin onda, men açýan efir bir gün olaşdyn, sen aç, senem çagyr öz kanalynda. Elekim 3-nji 5-njim çagyrsyn. Şonda pulam gerek bolmaýar. Her kim özüne auditoriýa ýygnasa belli bir 50-100 adam ýetip bolýar. Конечно. O Конечно. saktylar ara onu. Men prosto şonu daşyndan görüp ýüregime agýar o. Meniň hem şonunki tek. Onun hem semyası var, zadı var. Olara çağalara pul koyarmalıdır. Diýňe bu efirde oturup da bu nemedip bolmaýdy da. İşlemelidir onu oğlanına. Oğlanan bolsa yok dedi. Конечно, o maksat gibilerin demeden hökmetten pul alıp oturan yok ki. Ya Türkmenlerin bir nakılı var mergen. Tilkinin üzüme boy yetmese turşu bir gider diye. Bütünden bok gelme, boş verin. Nur Muhammed Anayip ne yapacağını öz gol bile. Ol umunlu adam. Uvajen yap, oğut. Sonra bir zat var. Ben şu polis merkezine geri gönderme tutulandı. Nur Muhammed Anayip, Sultan Tavan ve Vendetta. Dağlanlar beni sattılar. Elin sattılar. Aziz Mehmet daha gerekler. Oğlan haram dağlar. Kamanın deydiler. Ya boş versin dedim. Ben 10 yıl zaten ayçak olsam deydi kodum katı kod. Sesin çıkan okuyun getin. Aç sesini. Benim maksadım da evet. Boş versin. Yakınında tanılar kimin kimliği. Her kim öz için çıktı. O özüne cevap verir ben. Doğru da mı özeldi? Senem özün için çıktı. Sesin çıkan ok. Alo. Sesin pes gel ya. Eşdilemindi. Ha, enneştil ya. Garap başka bir tema geçeli. Öwes geldi. Men erti zat bir sokağa çıksam peýdam değermi? Men Şatyk Şeýh Eýipden ýa-ni Türkiýeden namusymy, watan haýnymy sorajak Türkiýe Jumhuriýetinden. Peýdam değermi? Mesela nire çıksam hasta gowy dinlenler. Maňa meýdan, iň owat meýdana adyny aýdyňlar. Men aktivistlere Dur Sultana çella çagyrş edin, gelin ýanymda goldaw edin, ýanymda durun, kadınlar bilen hereket edelin, kadınlar namusyna ýetip oturýarlar diýen umurunda da. Ay arkandaky güç ya hele iyir ya milleti ınanamız ok. Men millet üçinem çıkamok. Men adalet üçün çıktım. Öwes geldi. Eger ya mergen gowjy bir nir gowyr. Selam aleyküm mergen. Murat. Nur Murat. Bilemek men. Bir zaday deyin sana da. Sen ne peşkalar bilen uğraşıp oturupsan da. Peşkalar bilen uğraşacak değil ağam. Indi men näme etjek? Nime hökümetten Serdar Berdi Muhammedow'dan men Şatyk Şeýh Eýip dagy, Bürgüt dagy, Gülşat dagy emmesi bizim bacılarımıza, analarımıza küfür ettiler. Bular yankı Türkiýeňe urduk, suw sepdik, siýdik diýip aýdy oturýarlar. Jiboy, açyk tehdit edip oturýarlar. Men bularyň çäresini gördürjek. Yanjak men bular üçin. Erti nesip bolsa saat 12:00'da meni meydanda göreceksiniz. Men sizlerden sadece haýsy meydana çyksam bolar. Şunu aýdyňlar. Onlar peşka ya. Men peşka bilen işim yok. Onu hökümet cezasyny berdirer. Tembole köpüsi daga Zakir daga Türkiýe Türkiýe Jumhuriýetinde. Pelwanam Türkiýe Jumhuriýetinde. Meniň jezam barsa, menem jezamy çekerin. Olaryň jezasy barsa, olaryň jezasyny çeksin. Dogrudan öwes geldi. Ýankaly saçma zatlar bolmaz. Aktivistler hereketine dowam eder. Yalakalarmy kanun esasında hökümetini savunar. Ýalňyş küfren bolmaz, ýalňyş herekeden bolmaz. Tembole belkim Türkmenistanda edersin. Yok zaten men pasport üçün çıkacak. Men Türkmenistan'ımın geleceği üçün, Türkmenistan'ımın vatandaşlarımın geleceği üçün eğer isteseniz gelirsiniz, yanımda oturarsınız. Men nesip olsa ertir saat 12:00'a protez edecek.
Türkiye sokağında en adı belli sokağının adını aytsanız da şöyle çıkacak, protez edecek ve şöyle hem Türkmenistan'ın hükümetinden men sadece vatan hainin mi, menin namusumu bular cevap versinler. Heriyeten eceme bir somsa ya olmasa bir somsa çalışı ya ecem pelan ettim, bacım pelan ettim diyen sözleri hiç eşitmeyecek. Eğer övezi geldi mergen nir soňat bir aytsaňyzlar da. Nurmurat, sen o zatla onlar bilen uğraşmanın peydası yok dedim ya. Ya doğan men olar bilen uğraşmayın. Men hökümet bilen uğraşayım. Onlara yol veren hökümetni men talap eder. Maksat aýdy sizleri eşten oklar. Şoň üçin bizler sizlere drazide destiýdi. Eşitmese has oňat, eştirje onda o zaman. Suç bizdeken. Biz eştir bilmendir 3 ýyla çelle merigen. Menin de has eştirmesini Turan birliginden soracak. 8 sany 7 sany döwlet toplanyldy. Benim döwletimde zulüm var. Benim devletimde basış var. Benim hakkımı islanim için Türkmenistan prezidenti narazi bolanım için ben vatan haini ilan edildim. Bunların bir cevap versinler. Ben vatan hainim mi? Ben atam ölse üstüne gidebilmesem, ecem ölse üstüne gidebilmesem, oğlum öğlense, kızım durmuşa çıksa üstüne gidebilmesem, ben ne yaşapıyorum? Tembol da gerizekalar çıkıp da ben eceme bolar olması sözler aydıp, ya can edip, öydüp verenden beni ortaya çıkacaktı o an. Ben ölümden korkam o indi. Ben bunları öldür gidenimden nuşu men hökümetten mi talap edip gideyim de. Erkeniz varsa, haysi aktivisti varsa yanımda durar. Yanımda durmadık soň benim bilen düşman olur. Benim bilen düşman olanım Allah var, sonra çıdabilse oly. Kur'an-ı Kerim'den and için ertesi men çıkarım, yanımda bir aktivist bolmasa ya ol bul bilmem hökümeti yamanlığıyla bolmasa görsün. Nurmat, men daşçykça gaýrat söýüşmem. 5-10 ýyl bolmaz. Bor, yok, söýüşmekde bir at. Tekam gomy. Alo. Ayda aytdy. Daşar ilk çıktı. Nurmat gomy, salam alaykum agam. Canım tamam, ben army şapyapym. Barun. Aleykümselam. Merhaba gomy. Canım tamam. Şükür Hudaya. Özüň näde? Kuşka, şapyap bir mudar. Konsulluğuna ona çıkın deyip bir de konsulluk bize eşitmedi oğancığım. Geçen sefer menin elindeşlerim giden de dövülük ayttılar. Onlar dinlemez. Onlar da millete saldırarlar. Millete saldırsa da ben yeka varmayın. Türk vatandaşlarım var. Benim yanıma sadece Türk polisi, jandarması gelbiler. Kanunun esasında. Başka Türkmenler gelecek deyip fikrinizden getirip oturmayın, urarın, döverin, bunu kaldırarın deyip. Allah var, imanınızı pişman ederin. İmansız ederin. Şöyle var ya, elimden çıkıbilsem boldu son. Öyle bir imansız ederin size. Yatırmarın, Türkiye'de süründürerin, teker teker sokaklarında süründürerin. Etmernem değil mi? Ben canımdan doyan adam. Böyle sözüm bölüm bir Nurmat hakkı näme boldy? Bir eýle canını doýurar, näme boldy? Ha, ne mi oldu? Bilmem de doğanım. Ben vatan hainimi. Yok, kim dedi sana vatan haini deyip? Kim dedi? Ha. Türkmenistan'ın hükümeti bizleri vatan haini deyip ulgan edildi ve Türkmenistan'a biz barsak kanun esasında yıksıracaklarmış. Hayır, kanun esasında yıksıracakmış. Vatan kanunu, biz vatan haini deyip olattık. Ýykşyjak. Kim çıkardı o kanunu? Ne çıktı? Eline var mı kanun? Ya biz hem şunu soracak. Biz hayır, kanun esasında bize vatan haini ulgan edildi. Sonra hareket etsin. Evet. Sonunda yine bir zat var. Haysı kanun, haysı kodeks bir evlatının edenini anasından ya babasından ya kardeşinden soruyor. 18 yaşan ben 18 yaşa geçtim mi? Men enem atamdan sonra bana hakkı var mı? 18 yaşadın mı sen özün bur Nuri? Emir, kara yigit. Yigit Yaşadın mı 18? Emir, yigitsin, yigitliğine gelişmez.
dostum. Onu doğruyum. Gurreda 18 yaşam olsan yaşadım diye yaşamadık. Benim Oradan uyuma bar yaşam bilmez oldu. diyen 18 yaşa çelle diyen men uyuma bar biler. Sen 18 18 yaşadan bar yaşadın sen bilmez diyor. oyuna varar ya. Diyenle benim. 18 yaşadın oyuna varar ya. Sana ne ama kardeşim? Sen hukuk Onu musun? sen gurrleme de 18 yaşamadık olur mu orada? Onu gepleme. Nuri, La ben ilahe Ya bırak illallah. öwürden Sen geplecek kim bana bu lazım mı? dersleri öğretecek Emir? Sen bana akıl öğretme. Git. Geçeceğim. Çoluk çocuğuna geleğine akıl öğret. Git Nur kanka çağına başlayalım. akıl öğret. Mehmet'in Türkiye'de Suriyeli'den olup git de çağın köçelerde iyi kıpıyor. Köçeden gelen değildir. Git çağın üstünde dur. Sen bana akıl öğretme. Evet. Ben benim hatam var kardeşim. Das çıktım men tuvalette. Evet. Gayrat edin. Men eşit atıyorum sizi. Alqın gurlaşın söğüş. Men dinleýän öwür. Men seninle gurlaşmak üçün geldim bularla. Däle öwür. Aydver men eşit atıyorum. Men fiýleýän mi adama uwajaňa barmy? Ya şoňar uwajaňa gitdimi? Ha? Ya saçma zaten gurulacak olsanızlar gelmeyenler. Öwür sen uwajaňa barmy ýokmy? Ýekejak şonu aýt boldy. Övezeldi uyuna var. Işa gurulajak Emir, onda. problemin var mı? Gel yanıma gelsene Emir. Gel yanıma. Erkeksin gel Emir. Etme kardeşim. Ne barayın kaçıp gördün? Nuri kaçıp gördün. Ne barayın yerin belli Gelsene değil. Emir Doğancığım. Gel on yana özel fikrin varsa ya özel bir işin varsa gelmesen koluma atayım. Yöne böyle bizde problem. Kalap vereceksin. Götümü men niye dedim. Tamam Doğancığım. Tamam Doğancığım. Gel. Onun için özelden gel. Özelden. Emir, Ayıp da onu konum nasıl geliyor? Neydi? Emir. Nur dinleyen mi? Onu bırak. Teoşma hükmüne ber teoşma. Normal guruşluyor. Dinleyen mi? Yok bu arada. Men öwürden gepleşek. Öwür men dinleýämedin ne okma. Ne de öwür. Oğlan seninle gepleşmesi gelmesin. Ama zorlayın. Mene düşünmedim. Öwür men Yok, Emir Emir. sağdım. Yok oğlumla normal gepleşecektim de. Sinemalı Emir taşa çıktı ben çıktı. Emir sen hem için bir öz hak hukukun için göreşen okta, hak hukukun için ölmek isleyen okta, benim için, benim samsıklığım için ölmek isleyin. Emir sana sonra. Men seni alsam sıkırın gepleş. Men samsık doğru değil mi Emir? Men samsık. Neyagin samsık Emir? Asılın koyulaşan vakti bir guruluşur sen bilen. Gurleşmana yüreğin çatmaz Emir. Allah var da bir gelsen de bir yüreğin çatsa da gel Doğancığım. Gel yanımda gurleşeli çayımı iç. Bir yemeğimi ben yanımda bir otur. Fikrim dinle. Gücün yetse değil. Gücün yetmese çık gidersin dostum. Yine gelişmeyecek saatleri kadından önünde rajon kesme boş. Kardeşim. Hoş mu Doğancığım? O nerede yerin? Nerede aydanı? Baray. Ben özelden yaz mesela atarım Doğancığım. Özelden yazsam şu aday Emir, erti hasta yakınlaş bilen. Emir, erti hasta yakınlaş bilen. Hasta göresin gelse, erti belki o şey tarafta olarım. O Fatih Sultan tarafta olarım. Nuri. Gelin versin Men Doğancığım. seni elbet görüyorum. İneyim oyun edeceğim men seni. Men sen aslında elbet görüyorum. Oğlum sen. Estağfurullah. Biz kimse kimseye yamanlığımız yok. Siltere kaygan yerden var. Burada. Doğru Emir. Doğancığım. Bizler canımızdan geçen adamlar. Var. Nuri. Doğrudur. Ne? Yanlışımız köptür. Ötünç de sorar. Soramak hiçbir kiçilmek değildir. Ötünç sorayanım ben. Yanlışımız köptür. Yöne yanlışımızı düzeltmeyene töhmet atmasız bir yanlışımızı düzeltmeyene. Şöyle şun yanlış yerin var deyse biz alıp gideriz. Yöne çıkıp da kavirlerin yanına girip eden emeklerimize var açık hormatınız olsun. Kimse kimsenin götünde çatmaz, yüzünü açıp vatan için, halk için canı ortaya koyup bir haram bir hükümetten gutaran bir namussuzdan bilen hakkını istemek her kimin payı değildir de oncugum. Bir hormatımız olsun. Sen bize maksat Türkiye'ne şahatlığı mengzetecek oleniz yok biz olur değil. Maksat Türkiye'ne de men vatandaşım düşmanım değildir.
biraz hökümetten peýdalanajaktır. Şatlyk Şeýheýip de hökümetten peýdalanajaktır. Ene şöyle gelip ýalakaly edeler ha, mysal üçin ýeňil eklenç bir kwartira mugutly bolsun, bir 200-300 dolar aylygymdan daşary gelsin, näme etmeli bolsa eden diýen watandaşlarymız bar. Mysal üçin Murat Burgut maňa iş tepki şeýde iş buyury şuňa tepki kömek etseň men ýanynda durýan, islendik zadyga kömek eden diýe emir. Ya olmasa övez geldi. Bu ýaly adamlar biz hiç gaçan zat etmelidiz. Bular ýalňyşy barmy? Bardyr. Ýöne biz bulary düşündirmeli. Bu çağrı kime gerek? Nurul sana gerekmi? Şatlyk Şeýheýip Matat Türkiýa näme Maňa gerek doganjym, maňa oňat gerek, näzim gerek. Ol benim ejemiň näzim namussyzlygyny suwut etjek. Türkiýe'den benim watan haýynlygymy suwut etjek. Düşündüm. Onu men hökümetim öňüne etdik, doganjym, ýakyn ýetir. Sabredimler. Rahatay, Gülşat, Unsa, dinlere balakma, hemme geldi. Ben Allah var, bunlar hürmetlerim ben. Yekeme sonra cevap alsam ben bunlarla. Bir yolda git barinden mi? Aynen, Allah razı olsun. Bazısı dokunmadan cesare geçecek. Nuri, bir mü geplemen dur Nuri. Öwüz, sen men soragyma jogap berjek, men şu atan bir aýtmak üçin geldim. Ayda eşitýän şu an boşaşdy. Ha? O boşaşdym. Dinle berjekmi? Dinleýärlenme, Özüň näme üçin özüň uňjat edýän atamlaryň ýani. Öwüz men prosta daşyňdan görüp özüm gater we gahar melisa hala. Atamrady. Ho. Näme üçin özüň uňjat edýän? Näle uňjat? Keyip alýan. Düşünür de näme uňjat? Vision goýberýinmi? Sen uňjat edýän videolaryny. Men hiç kim hiçsin uňjat etmedi. Ede otyra seni. Ul gurrama sen o aglyňmy ýopdy we rodun çagasy. Uňjat bolan. Ha men onuň deň bolmaýan. Ýa-da rodun çagasy bilet. Sen näme urlap otyrsyň o? Da diýip sana. Sen näme ýazypsyň bilýän? Men näme seňle şu söýüşmelmi? Ýani seňle kimlik söýüşmeler sen bir normal geplen oturan bir akylly sıram bolup ol näme uzdemir, gazaň näme maskara bolup otyrsyň näme ýanynda kim jemşidiň ýanynda. Dubayda gezip gördüyse yok o fayda gezip gördüğüm böyle. Bilir bilmez gepleme o sen düşünün o politika huy. Yo Dubayda gezip gördüyse sen yok ol planı aynı ettin ayson Dubayda gezip görmeydin böyle. Nerede uğraştın? Vor zakoni näme gatdyny bir bilýän sen özüň. O näme zat? O näme zat aýtyp bereni? Sen maskara we gurlap otyra. Ya geç galym, ýatyp galym YouTube'da emesden çykyp gep eşdi otyra men. Aýtana yo YouTube diýip durmada. YouTube'da men ekleýänim bilýän zaten. Prosta özüň maskara edýän boldy dostum men kasan aýtma. Kabuto molekuladan döreýä adam ondan da 5 ýaşyl çağda bilýär sen bilýän adam. Molekuladan evolüsiýa evolüsiýadan soň näme gelýär? Güt beren soralar, güt beren gurrunlar edýän özüňe ýakşymazar. Bolýa, sen awrang düşýän şundan. Atamradyň öňünde bir nirede bir nemeň öňünde gidip özüni bilet dipdirip gören oglanyň öňünde özüň uňjat. Şolaryň gepini çek. Men emmeksin gepini çek. Çek onu aşağıdan ýalap ber. Taşşagynam ýalap ber. Emir, kadınlarımız otur. Hiç yok kadınlarımıza hormatımız olsun. Etmenler ya. Mınyalı konçun oğlan olarsun. Etmedim o ben. Kuday kesin. Bolya değil mi ben konçun ne olacak? Mınyalı unyıjın oğlan olarsun. Etmedim o vallahi kesin. Yine arkam tutan malın molyan yine. Ne çünkü emirin emi. Ağzı porfa diyen molyan. Bu padazriçin oğlan o ettiren molyan. Ne mi diysen şu? Niye o men prosa sen arkanda gurrun ediyen? Niçin? Bilýärmi? Men sen ýüzüň aýdýan şuma. Arkany gurrun edemi, men sen ýüzüň aýdýan. Sen edýän çykyşlaryň, sen unyjyny bolup oturan, sen ýüzüň aýdýan. Ha sen men arkamdan çykyş edýän. Arkamdan gurlaýan. Näme şu emiren aýdýan edýän? Näme şu näme üçin atamra daly, näme üçin
Öwüziň üstüne najat edip gurlaýan sen atamrat gurlaýan. Bu men o. Näme üçin sen öwüzi söwňä atamrat diýem men. Ol Ne hililik bolýa adam arkasyndan gepleme. yani Şuňa men şoň üçin adam arkasyndan geplemok men. seň tarapyňy tutmak hilelik bolýar. Ya bir ýerde Bolýa men tarapym tutjan da sen ey şul bolan var da soňra padrazri için bolanlar o. Ey şu o ne men agzy porsiýa ne men ýyly edem o. Kakoyda gandon nur komet anlaýsyn ýani şoňal urlýar. yo men pek Şoňal akylly bolýan bolsa, şoňal köp bilmiş bolýan bolsa, men 500 euro ma dip bilip dogunysken Aliçodan alýym ma dip şeýip görýärmi şol satyp. Sana näme Emir, sana näme dostum, sana näme bir pul öyle. O gandon ejem adam var onu gandon maşyny ol men barýano men Ýewropaň götüne sikeyno men Polşaň götüne sikeyno ol bar bilmeýän ol ejem gandon Ýewropa ken Ýewropa ejem tutmasana Emir sana nomerimi berdim şuma täzeden bereýin 280 97 168 67 47. Jaňet şuwatdan düşündim. Hökmediň gerek gebärde. Bu pizda boldyk et dursun. Öňem bir gezek men sana huýup bir pisat etdim. Sen özüňi korona dakma sen tarapyň tutjany. Men seňni eğer sen adyň goýamak sen padazirçiligiň men üçin sen padazirçil. Şuňam ýöne senem watandaş seni kesip aýryp bolmaýar. Şuňam ýagny men içimden çykýança şo bok, şo maňa degişli. Şuňam şu senin bokluğun. Dostlar ya öyle geldi. Men nire çıksam gowdyňlar bile. Türkler dinledi. Nirden sorayan bir kimden sorayan bir men nirden bileýin o türküň nirden çyksaň o. Mesela yabancıların iň dinlenjek ýeri, jurnalistlaryň iň barylajak ýeri haýsy ýer bilmeýän sen? Teret men hem rahatçy. Kan plan çydylýar. Ediljek işin ýerden bismillah turýan plan çydýan men şuna özüň 10 sany iş belleýän, şulat etjek diýip plan boýunça hereket edip bir hepderap şu hereketiň enni etdirýän özüňi. Soň şu ýer efirlere çykyp aýdýan adamlar men aýyň plançasyna ertir däl, aýyň plançasyna çykjak diýän. O gelip görüşjek bolýan, gelsin diýän. Ýanyňa da paltaň alýan. Emir, başlarsın dogonjyk men hemme kişi ýalbardym. Dur Sultan adam aýtdy, Nur Muhammed Annaýew da. Hemmesine aýtdy peýdasy ýok. Bular her kim misal üçin arkasyndaky liderleriniň diýmesi bilen çykýarlar bular. Olar emir gulu bolupdyr. Olar millet gulu bolmandyr. Kim emir berse onun gulu bolupdyr. O men olar bilen işim ýok. Men golum aýryldy. Men sizlerden bilen mirat onu sorajak dogan. Nurma sen çykjak bolsaň aýyň 10-uny Nur Muhammed Annaýew etdi. Vatandaşlarymyzy Türkmenistanda çağırış etdi, aviakaslara çykdy. Senem aýyň 10-uny Türkde çyk, aviakasa, Türkmen aviakasa baýmyşdaýdy, ýokmy bilemem. Sen ýaşaýan ýerler. Şo tak bar, şo taýda adinoşny piket, gorky, di, gurly, hatta viza çek, vizaňy söndürme, canly ýaýyn aç ýa-da burada aç, efirni adamlar otursun. Saňa burada esseler görsinler. Şuňam göreli bizim şolaň ýüzden. Aynen alsana aynen. Eger Nur Muhammed dinlemeseler ýere gönderme merkezi var. Geri gönderim merkezde olmaz dogonjy. Men jurnalistlaryň barjak ýerine barjak da. He? Jurnalistlaryň barjak ýerine barjak men. Şöyle men seçim eşitsin, duyulsun. Dünyalı karandalar yok etmek için çıkacak men. Onda olmasa ýere merkezi var gör. Eýe çykyly sene. Aynen, hiç ýaşy. Hiç yaxşymı gowmy? Şükür. Tomar maýyna boldy. Bamam senin diýen bir ýalançydy. O zat Nur Murat sana bir zat diýjek açsyňyşyň sesini. Men ýapamam sesini. Alo. Alo däl salamyň bardyr. Aýna özüň sen bir kadynsın. Hiç mi erkeğe hormatyn, kakaňa hormatyn ýokmy senin? Agaňa. Tamam kakama. Doguldunmy? Nur Murat. Näme diýär? Salam aleikum diýmeldir. Agalar, jigiler oňatmy diýmeldir. Haýyrdyr kardeşim? Türkiýe gelip sen de pozuldunmy? Aga men şuma salam gowmy ýagdaýyňy diýmedimmi ýa? Biz başga ýerde oturýarmy? Agyýsmy men sana? Kim özüň sen? Kim özüň? Salam diýdim.
Sen bana bir zat diýjek bolamyň. Kimsiň özüň? Aýna. Kim görýän özüni? Men kimligimi bilip durup bana insan edip bilmediğim için canım. Nurmurat. Ojo. Edemin aklından geçeyin diye bana pırlagat etmedi. Ben aslında sizin oğlunuz bilentim beni zorluk bilen korkutuldu. Zorluk bilen pırlagat etti. Ben sizlere karşı olup durdum diysen Edem candan sizinden anlayacağım ben siyazatlara düştüm değil. Yalan mı bu zatlar? Hani da on. Onu demek gelmiyor. Sen özüni tehdit etmedin başkalara. Özüni tehdit etmiyorsun. Ay, öwez geldi olun elinden iş saat gelip bilen ok bilýän men näle adamlygym özü gowy bilýär o haramyň. Başda maňa diýjek boly gelenji ýerine abrat oturly ol adam. Innem bolsa elinden geleni gurrýar. Men sana salam diýdim häli sen ýalak narkoman bar ha salam düşünýärmi ho ýa-ni diýdim men gowum ýagdaýlaryňyz. Salam diýdim ýani men agy diýip bar o yüzlenme şeklim şon ýaly. Narkomanat diýme, bolýar diýme neyse. Normal Allah'ın dinle gurle. Dinle. Onu alsaň men çykyp gidýän. Bolýar aýsa gaýdy, onu alaryn men onu. Ba öwez gel ýalňyşýan diýe her kimiň minýenýesi her kimi özüne dogry. Türkmenistana absurdat etmek Nurmurat saňa düşmändir. Men ýaýyna baryp, men ýaýyna baran ýaýynyma gelip meni etiketlep, meni ýazmak, başga ýerde videolarda meni paýlaşmak siziň götüňize düşmändir. Wo? Tabna. Yani TikTok'un içine gelip bara boş gürleyen bitiren işin oldu mu? Ha, bitiren işin olmayan sana sen bana sesine payda doğan. Yani bitiren işin oldu mu yani? Men şunu bitirdim deyip bilecek misin? Yani bizim bitiren işimiz bolanlar. Paketlep Türkmenistan'a uğradılanlar. Bak senem aynı şekilde edir şoň eden hareketlerini edip görkäz bizem ondan seni hallederiz. Sen öýdüp ikiliň ýaňarsına meni unýuzat edip tehdit edip bilmersin. Kimiň nämen men özüm gowtanaýan sen näle adamlygymy. Senin äli meniň özümiň dogry adam familiýam bilen ok gelip meni ýene unýuzat eden bolýar. Aşakdan maňa bolary bolmaz zatlar ýazma. Jelep kele ýalak bolup gyýgyrýan bir köşöş bir men salamy äli kime berip bermejemin özüm rişad edýän ony. Saňa men salamymy zaýalamaýan men. Sen men bilen proçip adam bolup otursaň men sen bilen oturup salamlaşmanym biraz mantygyňa erýärmi? Sen men düşmanym bolup dursaň men saňa salam bermeli. Это для тебя правда da? Hani hakykat ýani dogrymy şu zatlar? Men seňe düşmanym, sen bilen proçip gidýär, men saňa salam berýän, dogrudam diýän gepini düşünüp bir gurulesen gatyga bolmaly diýän mena. Görün ýerimde meni etiketle awaýlap bersin, jelep görse de, ak görse de, gara görse de meni etiketleýär. Mos ünlendir. Evet, bura sorajak bizim Nurmurat'da. Şonu sorajak Nurmurat'da. Alasın miliyada gyýgyryp gurlaýada mara terbiyesi biraz spesial. Sen gurle olam aşakdan ýassyn. Yok. Men düşmanım bolmak üçin ýürek gerekdi. Alyoş, bir ýyllar näri şoň üçin sen düşmanyň men. Bak ağzım bozma bolýarmy? Bak men sen bir ýyldan näri ýani men şu sen bolar bolugsyz zatlar diýen o maňa bolar bolugsyz zatlar diýen. Awayny ýerdörlüm. Efir sen öwez geldi tekäň efir sen şunu öwez geldin ki sen gelen ok dönüştäýik. Meňe me ýerde de zadymam hormatymam madyr ýerimem madyr ýöne sen gelen ok. Sen aşakdan ýazdyň. Näme de barmaklaň diýär ha aşakdan ýazyber. Gaýda. Ine şeýdi ferit, näme şeýdi unýaýan bolmak gerek mi görýän? Yo ilki öldü başladı. Bana salam ver. Ya bir düşmana salam verip boğma. Ho, men sana salam verip. Salam ekeni. Men sen ýalag üçin var ha.
Sözümem daýarajak geldim. Men ýaňy sen üýrüp oturýarsyň ýokardan. Innem men çykýançam ýokary galan ok. Bugün ýitdi. Döwlet adamy düşündir. Bugün giç bol ertir aklym. Bugün giç boldy. Yüzüň aýtdy diýe. Awa sizem meriň baworsa. Beriň sizem awa. Erti konkret ýaýra bir efirler var. Ya sizem meriň dogry bolsa many şu diýär-de nu alda özgeri sen bular dinleýän diýä. Ay Nurmurat seni alanokçy. Men bawar ba filmde sen ýoksuň ýani. Sen ilki maňa asylmaly lekin jelepele ýalak menden asyl başladyň. Näme ola aýna sana da bir zat diýdim aýna. Men sizi bulawam edem. Şu görüň diýende men surat paýlaşýan adet ýa Men seni almakda problemi değil. Aynı çıktın çıkmadın ama çıkılıklarına düşünüyorum. Berde sen özün yani aydıp dursun tehdit etme diyen başkaları özün gelip bunu öz aýdýan zadyny öz edenok bilýärmi? Öz aýdýan zadyny öz eden. Ay birazjyk bolsa da bir ulakan adam sen meni ýaşym bar, 20-den ajyk galyp başlady. 20 ýaşymda sen men wara kakam ýaşyndasyň. Dogan sana şeýdi düşmana salam berýärmi? Men senden bir men wara burnum düşdeňi de almaýan o. Bilýärmi ola salam bermeken. Sen men oturan yerimde oturup bilmeýän hiç bir wagdam ýadyňdan çykarma. Nurmurat normal guruluşup bilýärmi? Sögülmen. Yo alma öz geldi. Özella. Salam ay bağışlarsan men gahar mella efir yaptım burada mara. Sögüşmejek bolup bara. Yaman neme? Başyna gören ýal boldular. Bilet goňa degmäň dedim köpçüligiň içine sögüşüp oturmaýyn diýip bara jaň edip düşünürdim. Ondan soň aýtdymlar. Oş bir zat aýtyp geçsem bolýarmam şu taýda. Aýna jigim. Seret. Bak sana jigim diýip otursa bärde sen wara senden näçe ýaş ulu adam erkek adamlar otur. Sen diýen gadyň. Diýim sana bak maňa aklyň bar sözüň ulan. Maňa aklyň Seret bäri geljek bolsaň wara bizden biziň ýanymyzda oturup guruluşjak bolsaň men gaýrymda gaýrat etdiň sakla. Gidonma jigim. Git. Gaýrat et onda ýar terbiýen sakla. İslan yerimde oturýan men. Men sikim çıkarıp oturamma, sen ýanyňda sikim çıkaramma, menne baram bolýar. Sen ýüzüň uramma, şoňa tertip sakla bolýam. Gitdiň ýerde barmak ýa-da şu taýda barmaklar. Nerede oldun Mahmut? Yeni atlan. Maňa mot bersen. Mot ber maňa mot. Kim? Bir ýerinde provokasiýa. Kim Yo bular ökden sen maňa mot bersene. Özella. Ýanky bolýam, burla oturşam, ýanky bir gel. Özgel lagam diýen. Sana şuma dur bir guruluşýasa. Özgel maňa mot beraýda. Mot menne de var, sen çıkaýma. Menne berli bile aýna. Bolýa sen çykar. Sen ýaly çıkarmaýan. Gidäýär onu. Men ilk gelim soň sen gelin. Karoçy. Men gelerim. Ha. Doğuncuğun bärik gelseň dağlarlar sana toplarlar. Jigim gowsy. Bilýän, goý dağlasyn näme şoňa gelýärler. Men bular doğun. Bilýärmi? Nurmurat men doğunum maksadym men jigim. Senem men jigim. Men häzir alsam onu alıp seni almasam deňlik bolmaýar. Ýöne men şaýda uruşturuzasy melene. Tamam uruşturuzmajak bolsaň uruşun başlan kim maksady düşür ýani. Maksat nasıl berdi? Maksat diýen zady ýa-da tarap alyp gelýär. Men kilerem gelsin menem çagyraýym gidip. Tarap almana. Dinle aynı. Bär tarap alana ýöne çykaryp gurulaýmak. Ýöne maksat Nurmurat jelepçilik diýdi, beýdi şo zatlar üçin men çykardym bilýän. Tehdit etdi. Yani başgalara etmedi ýa özüm edýär şolary. Onuň iki aýal maskalar otyr efirde diýdi. Yani emirden guruluşdyk, sögüşmäň diýdi. Özüm meni sögüp başa. Yani başda ödü geldi. Başda men gelir gelmez yani ýokardan ödü gurulap başlady.
Cemaatlarda mektepdäki okuwçylar ýalyk, mugallim jalyp edýän şon ýalyk duýanlar özümi. Şol efire gelýänleri. Nur Murat dilen işim ýok, oň men diňlemedim, eşitmedim men. Ýöne aýnaň diýip duran zatlaryny eşitdim da bir hil tertipsizrek, terbiyesizrek bolly bolýan bar. Bize de gelişen ok. Terbiyesiz bolsa bir golaň ker, bir gözüňem kör bolsun. Opşum gelip şey diýipler, eşitmedik bolsa. Doğrudur ha, oňa düşünýän ýöne men özüm arada aýdamda diýeniň sebäbi bir hil abyzyň näme ýagam bir ullakan adamlar bizdi gelip jigimiz ýala gyň maşgala bilemine jigim diýip tarawyna çykyp geldik näme restoran çok şükür Allah'a şükürler olsun sen ýal jigim ýoklugyna begenýän. Ay biziň hem sen ýagal içinde on ýalak adam ýok zaýbal etme. Söwür sen ýaly haramdada. Watan dönügi. Men watan dönügi. Aýna maňa Jigim diýmesene. Sen ýalak adam jigim gerek gagyran näge. Watan näme? Watan näme? Aýna watan näme? Aýna seret diňe maňa söýüpdi gaýrat. Watan sen ýa pituhlar bara daýylajak bolýar watanlay. Sen ýalyk ýurduň daşyna çykyp ökde bolsaň gir Türkmenistanyň içine. Aýna. Men wara. Aýna biraz gakarjan şuna. Gakarjan däl, kelle göçmere gylmaşgala da. O göçü ura düşýär, ýüz berildi da, oňa bilýärmi? O kelle göçüşe gidip gelýär. Öyle geldi. Ben sana erkek diyetim de erkekler arasında diyelim bir soran kan çiğsana alemdarı diyeceksin. Aynen senden kaçıp gitmedin mi gençler? Kıyaptak mı? Anan çıkar mı? Samzo. Yeni alliansı da Afas Solomon kim afas Solomon. Senin mara İstanbul telefonunu birine açıp birine de ikinci efirine açıp Yo bir telefonu mende. Men nemi? Mende bir telefon. Yo mende bir telefonu öweldi. Sesin ýanglan ya. Ýeňem ýapmaňsyň onu. Bagly saň bir soru wa ýanky diýmek. Sonra Näme kimi onu barmakla zat diýip näme? aýrymyşlar dogry diýip. Barmakla zat diýen Ha. barmakla ýet dogry gelýärmi? Sen ýan aýna diýip otyra, sen otyrylýan şo taýda. Sesin ýapsana. Ýan diýen diýip otyra Nur Murad, sen aşakda näme diýip ben dilime dalasym gelenok. Şon diýip otyrga sen hem otyrdyňa. Şona aýtýan şey diýip oturma bärde diýen maskara edip biz diýen. Biziň awraýmyzda da ýan ýetirýän, ýani özümiz syla ýaz. Ýani şona aýtjak boldum men. Oğlanlar bärde mesele var bir alçıklanmakta var. Başka meseleler. Lüboyunu giýýän, lüboyunu çykarýan men. Hiç kim ýüzi göremek, hiç kim meni tananak, menim hiç kim tanamak, tanasymam merenak. Ýöne Nurma ço taýda gelip şo gyýda jelepçilik diýen üçin çykardym men. Nurma adam aýna da men jigim, men olam men doganym. Men aýryp bilemok şunu. Ikisem maňa gerek şunu. Ýöne söwüş bolmasyn diýip aýna anam şu wagt maksada pituh diýen üçin çykardym. Çünki maksat pituh däl maksat normal oğlun öýlenen ady we onun watan dönügi hemmesi men aýny maňa diýip şol atdary gaýrat et. Meňe firma geldiňmi? Öwel geldi sen watan dönügi ýanyňa watan dönükden alýan eýle beýdi maňa diýip aýt. Men gaty görmän, sen men şol atdary normal воспринимать edýänler. 1 2 3 4 5 hoş geldin. Assalamu alaykum gençler. Wa alaykumussalam. Yani koçluk mu? Oğlu sağlık mı? Haypaýew senmi? Oğlu bu ne? Biz kalsa gruba her türlü video atýarlar bir-birinizi ýypýorsunuz. Iň diýdim mara şun palnalyny, şun iň gaýrat et bir-birini diýdim. O 65 milyon yıl mundan önce o dinozavurlar meteorit düşüp öldüler. Ölmeden bir-birini yiyip öldüler. Şu kanibalizm ya çok önemli. Bir-birini yiyip ölecek olyalar bunlar. Ne hemen çok önemli. Ama men mana şunu agdy ýeretjek bolup kerdan edýänler, kerdan edýän. Daşy şunun geplerini hem çydaýan. Men şahsy meýetler bilen maksimal tarapdan ýene alýan şular efiri. Yani gorkujak olmaz, evet geldi bunlar. Az olmaz.
Görelle gorkajak bolýan. Neşil öwüdgele söwgülerim ýene şu bir çirpila diýip bilet. Ýene alýar o şu diýip diýme diýsinler diýip bizem şuraýar bolalyp. Eger o Nurmat gelýär küntüçülük diýip aşak gadya aýna Ya diýen Doğancığım ol yankı kadın bizim kadınlarımızla tutuş bolar olmaz atar diye de onu alıp da meni rezil edecek oluyor. Onun ağzındaki çıkan zatları ayttım. Benim milletimin kadınlarına orospu diýmedi mi? Kezel tutup ölmeýiňizler mi diýmedi mi? Türkler bilen ýatyňyzlar, jelepçilik edeňizler diýmedi mi Doğancığım? Ben aýtmadym ha, ýaky gerizekaly aýtdy onu. Şatırlar diýmedi mi? Ben aýtdym mı? Öwes geldi. Töhmeti maňa atma. Benem aýdy otyn öwes geldi. Birinji mantıkly düşünüňler. Bu etdiren zatlar sen pula mı işleýän diýjek bolenda? Aynen näme üçin men milletime jelep diýdim, kuntu diýdim, öýe diýdim, böyle diýdim. Nurmurady şey diýip durmasaň arasyny kendi düşünen diňe meni gürlemen mi kadya özüne. Nurmurad teret arada bir oglan çykdy. Men maksat hatta paýlaşdym şonu. Birinji paýlaşyň wideosyny aşaňda ýazdym, maksat anyňa ýetmän idim. Wideosyny paýlaşmalar ekeniň. Şol oglan bar marlara sögdi. Ýöne biz başyny eşitmedik. Şuňam aýna ölen bolan zadyň men başyny eşitmedim. Seň agdyňdan çykan adam men özüme konsensus diýip iň soňky netije diýip alyp bilmeýän düşünýän. Belki oňa da sögendir şol bir geliniň biri sen kuntu diýendir, olam sögendir. Düşünýän. Sen plan ýerli diýip sögendir, olam sögendir. Sen sögüp durdyň, sen görelli. Her kim bir şeýle. Düşünýän. Şoň üçin sen şeýip çykaryp durmasaň arasynda sen diňe gürläp durýar. Gelenlere söz bereli. Yok da men zadede oturacaklar da böyle olalar anlaşırsak negatif da yine negatif. Dine negatif düşünüyoruz da birazcık bir pozitif düşünün. Dünyanın bir odonluğunu durmuşu bir görün da tövbe estağfurullah. Neyse. Sağlığınız yerine bir sefer hem benim. Gölýär sağlam. Azat sen yatacak mı ha Doğan? Ha? Azat. Düşünmedim de. Sen yatacak mı sen? Yatacaklar da Boşalsan bir yarım saattir 10 minut gepleşip alalı da bir gepim var sana. Soracak saatim var. Bor gündüz akşamüstü gece saat 12'den geçenden sonra ben hiç kimle telefonda görüşmüyorum. Ne doğrusunu aytsam. Oh be, ertene açıda turayım. Ben saat 9 olmayın turlayan da işim vardı her şeye. Can atıp bilirsin mesele değil. Okey. 9'lara can eder. Borlay ne diyecek? Buları yarın taparım ben nesip olsa. Ömez geldi sabretsinler. Ben buların böyle gidişine ben yol vermem. Yankıda korkucundan bana näme demen diye yerimi ütkettim diye. İndem gele ederim sen beni tehdit ettin. Ya ben seni tehdit edem o kadın. Ben kadınlar bilen mi uğraşayım? Ben uğraşacaksam Türkiye'de daha Zakir dağısı var. Ben kadına mı indi gücüm yeti? La ilahe illallah. Kaçırayan asilleri başka bir yeri. Yerini öğrendim mi? Öğrendim aynı. Aytmadım mı? Özelden yazmadım mı? O Rakatay yiban otusuna çela yazdım ben. Rakatay şunyal yerde oturuyorsunuzlar. Aynen şunyal yerde oturuyorsunuzlar. Hayırdır kardeşim bardım mı? Barmadım. Barsam var ya parçalarım sizlere. Kadınınıza mı unuturun erkekliğinize. La ilahe illallah. Götürün bokunu süpürmeyin bilme. Tövbe estağfurullah. An tene bir dinläli. Te bam aýtjak bardyň, goýjak bardyň. Şu hanım diýen näme goýumy bilen bak. Turup kaldym men. Ulan diýer başga kene. Te şunların bir doğru mu? Mesela bunlar çıkaylardan hem Türkiye'yi kapatsan da. Silmedim. Yok yerden tökmedi atletlerini kapatsın. Yok yerden tökmedi atı. Yanıda çıkıp Nur Muhammed Anayf'ın $500 o bilen kızıklanaylar. Yadır Sultan'ın edeni işleri bilen hayırdır kardeşimiz. Gidinler
Türkmenistan'ın hökümeti, Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov näme iş edi? O bilen gızıklananlar. Bizim dolarlarımız nerede? O bilen gızıklananlar. Bizim nefti gazımız nerede? Kime satıyor? Kime koyuyor? Kim dolandırıyor devleti? Geleňizler iki sana bilimsiz adamlar hökümetine bir hakkını istese götlerinizi yalaňaçlap oň üstüne ýügureňiz. Ýugurmaňlar ya. Maksat Kimin ayıp üstüne değil mi sana? Kimin Maksat üstüne ayıp yürüyor? değil mi? Utanmıyor mu? Utanç kayan yok mu? Kime Maksat ben seni var ha, Allah var da geleceksiniz. Allah ya elimize bir vermeyenler ama. Sizler ya gerizekalıları elimize versinler var ha. Nur Murat. Utanın da o maksat erkek sen o. Sana da Erkek anlatayım. Dinle. seni var ya tutsun devam ediyor maksat. Nur Muhammed demek Ahmet'in ya? kokusu olayım mı? Çok medat kırdık. Üstüne bağırtır otursun onu. Hayırdır aklınızda ne anlamanlık gördüm. Sen açmadın mı Nur Muhammed Ahmet'in yol etmek için geldim diye. Maksat. Avo. Yok edecek son. Bam sonra. Ne hadi bir yok edin gelsene beni yok etsene maksat. Gel beni yok Sen etsene. tak yoğa. Nur Murat'ın tak yoğa. Gücünüz yeten Aynı ok. bağımsız. Gerizekalı. Gücünüz yeten ok. Gelinler. Güç gerek Ya gele. yeten ok gücünüz. Sen yeten güç ok. gerek gele. Ne mi gerek sizlere? Yalan Nur Murat. tohmet gerek mi? Men elim ayağım yoktur hocam mı? La gelinler diyor otayım gelinler. Gelinler. Nur Murat. Türkiye'nin amal gel. Akıllı adam Rusya yok düşündün mü? Ya Akıllı kahane adam yapma, Rusya aman neler? gelin. Samsıklı Rusya düşündün mü? Ya ben Akıllı uşağım adam Rusya yok. tepkilere git bilin. Maksat sonra veren sonra bu çok anlam bilmez. Anana ben ne Yani. küfür edin? Sen gerizekalı olan için anana küfür edin. Sen anan için ne mi bilek? Orospu diyer mi sen ananı? Sen benim için ne mi bilek? Kellemal bile mi? Orospun çağası sen. Men Şundun mu maksat? sen öldün Erkek aydiyan şu benim an de. sen şunu. Anam sıkardı. Öldün gurrun var ya sen. Şu öldün aydiyan hemme zat sen şu atlay. Kim näme diýen orada öldün ödiye. Bu oğlanın nemesi nifsiye doğumu diye ortalarla bilen Türkmen'de de 90'lık bir şari kim diye bu. Etcek, koyacak, öldürecek, koyacak. Hani aynı o yar yani üyürme ya. Şu oğlanı hiç kim öldürmem bilme ya. Hiç kim issa edmem bilme ya. Şu oğlan gayratı çatma ya. Tok öldürüm var näler tok toyuk gördün mü diýsen bilmez. Toyuk görün näler ýürek etmez şoňa da bolýan. Dillaň satdyryp de bir ýylda dedeýmek bolýan. Seret şol Neyse. adamlar yadyň düşen normal biri Türkmen watandaşymyz birini öldürüp yani 4 kişinin ölüp kaladığını falli. Şol adam yayınlara çıkıp men sizi öldürecek zat diýenler öýdýän şol. Ýok. Yani etti, icedatını çekti bolly bu kadar ya. Etçe adam. Doğru aýdýan o bella. Etçek bolsaň wara aýtmada näme etdiň bolsaň et. Bolsaň wara etçe adam aýdy eden ok. Ette ondan soň ay etdim diýerkek bolla. Ette wara görköz. Aýtman etjek zadyňa artistlik yapma. Tehdit etme, boş bolýar, tehdit etmek boş bolýar. Ayırdım ses yanlın yani. Şu ten ses yanlın yani. Te girip çıkıp onu TikTok'tan. Ya da bilemem. Men özümde şolaýar. Bolýar iki telefondan bolany. İkisinde de giremde. Yani birini aşağıda oturyan, birini efirde oturyan. Şonda sesin öz-özüne eşitilýär. Şuňam. Te ýakynda da iki telefon. Bolla Bilemem men başga mümkinçilik ýok we sesin ýanglanman. doğru. Böyle alıp koyulan te. Yo sen ne yok bizi eşitliyor ses düşünýän mi? Ha o on özüne bir de o gelen ok. Kör gelýär ses. Yo diňe sen emmekse ýanglanýar. Te diňe emmekse de men ne de ýanglanýar. Nurmatda da ýanglanýar. Gurle Nurmadan diýenler sesin ýap diýipler. Bir gurlese iki gurle. Yani iki sapar ýanglanýar. O maksat ýanky sen efirinde aklada gahgaryň gerenini düşündüm men. Telefonuň zarada goýup oturýan, efir açandan öňü taýynlan görýän, o kak palojna. Söz beren hakkı bir duşa. Yok. Sen ilýär bilýänmi olanlara ýüz berilýär da, inim ağa diýilýär agam bilýänmi? Bular samsyk görürýär, çumodur öýdýärler maňa bilýänmi? Men var açyk sylanç edýär.
Orlay köpçülüğün içinde birek bu ne değişik oturmalı diyen olun gördün ağam özün onu. Öz konu gitti olun akidem yok yani. Şoň üçin ýene şoň üçin nemetdim gaharym belli. O eýem şo taýdaklaram bir menkilik bir onkuluk boljak bolup o hedefler gelýär-de. Netleri şol aslında da. Men birem soň çıkar. Men yapıp gördüm. Şol sataşyp dur her aýdan sözüňe ýapyşjak bolup dur. Bir sözüň soňuna şel diňlemeýän aratyna girýär. Dur bir aýdyp bolsun, ara bir pikirini opşun, kitap okanda gon başyndan düşünip bolan, soň manysyny soňuna şel görmeler olsun. Beren sorolun jogabyny dinlänoklar ho. Diňe geplemedim kaýdýarlar. Berýär sorag ha. Şonuň dinlänok. Ýa-ni sorag bilen jogap aljak bolanok. Dinlänoklar da opşy gepin etger. Diňe jogap berýärler, diňe gep beýärler, gurlaýarlar. Jogabyny pikirini jogap bereň pikirlenen ağam diýen. Yok, senin tek sana sorag berýär, şoň jogabyna da garaşanok da şoňa da kanagat etmän öýde ýene gurlap başlaýar. Okey. Adamlar yüzüyorsa şeyle oluyor, maksatsan. Öyle değil. Şoň ýar bolýar da. Şuradak ola din kefin dinleyen ağlar dinleyen. Ha benkin dinlet tu dip bakye. Devam edin. Dinledi tur. Ya bana bir bäherdenni bir garnaşym ma daşgyna döwranlyplar. Onuň şuma geçen ilk giremde de bir näme diýär ýa-da sen sesiňle. Şuma ýene girdiň, ýene şoňa meýdýär sesiňle. Şana zarf döwran. 70 ýaşyň oglany. Garnaşyňa ýokdur bäherdenni. Eşdiren ýa-ni. Bäherdenni kultoşma bir işes dostumma. Bazar sen ýaşdyrsa gaýet insan kondinle. Ayt Bazarov, ayt näme diýjek bolýan? Ayt milleti. Öwes geldi, sen maksadyň näme? Bagtly we baý bolmak. Bagtly we baý bolmak. Akmaklar ýanyňa üýşürseň baý bolup bilemmi? Sesin eşdiren akmorma. Akmaklar ýanyňa üýşürseň baý bolup bilemmi? Ýok. Mesela ýokary koturan tupoy mal ol. Atürme, yüzüne garap aýdyn men. Kim üçin? Bak anam tapy näme diýer? Sesin kapadaýdy on. Näme diýer? Ey uruşjak boldular, sile hormat eden oklar. Yalan sözleme. Senin maksadyny ýetip bilmedin. Näme maksady? Ýaly adamlar toplaýan öwes geldi. Siýasat bu bilen gidilmez. Men öz egindeşlerime dursultana damaýdy. Bir sana hyýanat etdimi, getirmejeksin ýanyňa. Hyýanat eden elmudamy hyýanat eder. Garap o pezevenkten. Öde Nur Muhammed Anaýewiň bokuny ýyjak boldy. 2 günde Nur Muhammed Anaýew men seni öýtjekdim, böyütjekdim. Ya kardeşim, maksat, senin maksadyň näme? Meni öwrenle bara soňa jogap beräýsen, özüňe jogap bersen. Maksat ýakyn undy. Gara men sana erte çykmasa bu hepde çykaryn. Ýöne men seni bu hepde men seni anyňa baryp gaýdarym. Bolaymy jigit? Gel. Men sana etmäýin öwretjek. Gayret et, sabır et, doğancım, hoş. Olmasa zaten bile gidestik, ben sana maksatcan bilecek gidestik, hoş mu doğancım? Sabır et, ertere çelle, doğancım, sabır et, ertere, beraber gider. Hiç adın getirilendir. Düşündün mü maksatcan? Bolya. Oynayabilmersiniz. İndi kanun ile hareket edersiniz. Var mı? Maksatcan. Kanun. Böyle, men sana bir zat diýeýin, maksat. Di. Burada sövmäňler, plan etmäňler. Ol adamy nämesine sen hormat goýaň?
Bir gezek hormat koýan, ikinji Näme gezek koydun? koýanmak. Hormat. Adamlygyna. Adam mı? Hawa. Sen adam mı? Sen Nur Muhammed Anayf'ın yanına gelip reportaj verip o bilen içkiyin katnaşıp izinden da Nur Muhammed Anayf'ı satıyorsun. Sen adam Sen mı? özüňe jogap ber. Özüňe Ben jogap ber. satamok men. Beni satıyorlar beni. Ben satamok Nur Muhammed'am satmadım ben. Ben onların düzelmesini istedim. Dur Sultan'ın Nur Muhammed'in Eziz'in Vendetan hemmesinin yanlışını ayttım ben. Yanlışını aytmak başka zat. Onu üstüne iftira atıp onlar olmaz zatlar demek başka zat. Şuna mı maksat? Sen ikisinin nämeligini bilen ok. Sen gelenden millete bir zatlar öğretecek bolayın. O gutaran ecesinin namusunu gora bilmedik. Gerizekalıları efire getirip ecigim, ağam. Ya sana yaraşar mı? Maksat sen insanlığına yaraşar mı bu rezil? Hemme adam deňdirmek üçin. Hem adam den mi? Onda sen Hawa. için Türkmenistan'ın hazır Kızılmede oturan hükümet prezident Serdar Berdimuhamedov dendir. Doğru mu? Hawa. Onun başga. Onda sen hem için milletine sen bir zat düşündürün. Sen özün tupoy ekenin, hem emmesini den göre ekenin. Sen hem için millete akıl verecek bolın ya, olmasa bilmerin. Özün için milletin andı goýurunjak bolın lay. Meni goýarma wa. Bole Nur Muhammed Anayf näme etdi diýdiňizler? Sen näme etdiň maksat? Sen Aýtana näme etdiň millete? borjum mam wezipe berdiň maňa. Nur Muhammed Anayf $500 aldı, $100 ona verdim diýmesi sana borcu var mı? Ya gerizekalılara borcu var mı? Ha? Sen özüňe jogap berdene. Näme üçin sen Nur Muhammed Anayf'a jogap bereň sen efirinde? Sen özüňe jogap. Ol meniň egindeşim, ol meniň ağam, meniň arymda dimdik durdy. Sen durup bilemmi? Durup bilmeň. Ha. Sen kimsin özün? Meniň egindeşim, ağatladyň da. Sen ne sorayım? Sen näme işet? Sen näme işet? Näme be borjum malym taň etmeli wezipe berdim. Sen borcun yoksa sen ol adam bilen näme işin var diýen. Kim bilen? Nur Muhammed anan er bilen anan er var ya Nur Muhammed anan sketa Nur Muhammed Anayf anan sketa ton koyup. O bilen näme işin var diýen. Sen kakaň bolýarmyň ta. Şunda ham yeterdik bolsa. Öýe ýaly golaýmaly ýa. Sesin yanmayın ya ağamsın. İyi ustayken o sesin öğden eşitliğe onu mutluyatın. Eyvallah. Olunlar söyledin. Bu pikir, olun pikiri, men pikirim, yani olur diyemde maksat Türkiye'nin pikir bolup bilir. Yani Nur näme iş etdi diýipler. Yani men oň üçin men aýryp bilmeýän bulary. Düşünýärmi? Nurma senem men doganym bolşy, yani olar men dogannym. Nur Muhammedim, maksadım, Nur Muradym, gellikäridim, Allah Muradym, Qurban olam, şonuň barym men dogannym. Ýöne içinde çüýrük doganlygym bolýar bilýän. Şu Qurban oly çüýrük doganım men. Düşündiňmi? Şu çüýrüge de men sapak bermeli. Ya da o maňa bermeli sapagy. Ikimizden bir-birine sapak berýär şu taýda. Kim ýokdy çyksa. Düşünýärmi? Bizi düzeltjekdiň özümiz, bizi daşyndan gelip hiç kim düzeltmeýär. Nadanyma men, gynansak da men başda ilk gelemde pikir edýärdim. Daşyndan biri gelip kömek etse, şular düzelt bolar diýip, ýöne gynansak da diňe öz içinden agdy bir bolup burana aktivistler agdy bir däl bir-birinden diňe öz aradasy öz şahsy problemalary bir urulluk ne suratdan bar o emma onun öz problemleri aýdandan watandaşlar başga watandaşlaryň nimetini goraňdy namusyny goraňdy birisi ögdi belki senem söýgensiň biriniň efirlerini on men bilemek sen diň aýdan sözüňden ýöne sen meňle guruluşyňa görä sen ýypraf bolmaly. Çünki sen adamla guruluşmagyny başaran şoň üçin urandyrlar seni. Her kim men ýaly gepiň çekip durmaz. Biri birine şey diýip
gödekräk gurlanda iyi başlandyr seni. Urandyr şoň üçin maňlaýyn sapanda surata düşerdiň senen belki. Men şuraya alyp pikir edýän. Däten şeýit gurlaşýan. Normal aljak gelni sen daý ballaý senden. Aýrat et 10 gedek aldym 10 gedek 10 mir gedegim çykardym seni mara 10 mir gedek. Düşünen adam gepine sen terbiýe diýen terbiýe görmedik, meher görmedik. İşler görmedik sen. Gynanysakda. Şoň üçin sen içiň dertli, gelen ýerine de öz maşgalaň, sokkan ara oglum itje, beýje, maşgalam gitdi zat diýip şakty meseleler. Ol gyzyklandyran ok hiç kimi senden başga. Gelben başga birini namusyna degjek görýän şuma. Yani gurulaşyp bilseňe gurulaş elbette seni gurulaşyp bilmeýän. Çünkü gurulaşyp bilmek üçin bir zatda kelläňde bir zat bolmaly. Men barýan, goýýan, nury men bir üçin gurulamak, özüm üçin gurulaýan. Eger arkamdan urmasaň, 100% gelseň, pajalysta. Gelip et. Ýöne birine etsek, goýjak diýip hiç adam edip bilmeýän. Hiç kim edip bilmeýän ajyn. Çünkü garşyňda çykjak adamam özüne gowun ýetýän adam. Seni gowun ýeten soň çağırýar özüne. Geldi ýa-da. Bolly özüne gowun ýeten soň geldi. Ýani özüne gowun ýetmese aýb borlaýdy ýa. Men ýaly gorkak bolýar kardeş. Men gorkak da ýa aljak gäle nur önadi nurmady. Ýani aşakdan ýaz bersin. Barmaklaryny işletsinni de aýna. Şu aýna şo gyzara bilemem o men. Ýaş bolan üçin ahir gelýär diýär. Ýaş wagtym men ondan meterdim. Ola efire çykmak, luboy ýerde diýýärdim. Gullukda da, institutda da kimsi diýärdim vilayetler. Tupoydum men. Bilemagdym hiç zat. Şuňam durmuş tejribesini görmedim. Gelben bir çağadan, ýagny ýaňy 20 ýaşynda, ýaňy 20 ýaşynda. Tek çağa. Şondan ne bize söwdi diýip şon şu çağadan gaty görüp bersiňiz. Siz näýlik bir düşünjeňiz bar o seň. Sen çağaň häzir, sen içine öz çağa. Söwse, sen şu çağaňa vazgeçer misin? Ýok, geçmersiň. Sözde geçýäňiz o men geçýän diýipler. Ýöne geçmeýäňiz. Sözde geçýäňiz diýip. Şoň üçin on gyýdyň aýdan adynyň gatam görmeliler. On Allah Taala ýaňy yaradan şeýde diýär. Bir zat diýeňde diýär, geň görme diýär. Şu geň görseň ökman öňünden çykýan eken şo zatlar. Ýa-da ulugurlama diýär bilýän. Şu ulugurlasaň hem geň görseň hem öňünden çykýan eken şo zat. Işte men özüne şeýle bir случай aýtyp berjek öz durmuşymda. Bir Thomasyň güni bir adamy gördüm 50-50'likli. Ondan şol adamy gördüm näme bar, geç gitdi. Güllüm. Ýanyna. Näme maşgalanmady. Diýdim. Erki samsyk bar diýdim. 50'likli gelip berdiňim bilýän. Şol adam. Hudaý bar o. Üstünden 3 gün geçen men özüm nakarışım yani o göreyim. 2 elim yanlar o. 2 elim ayetler. Polny. Onun doktora gittik. Maaz yazıp berdi. 50 geymel boldy elime. Tomusun güni. Şol adam ýerine men düşdüm. Onun şoň ýerine düşemde men düşündüm. Bäh diýdim. Şol adam 50 geýän eken diýdim. Ne şoň üçin belki erýanyndyr diýipler. Onu özüm 50'lik dedim. Elim bitýänçe. Tak što adamlar kerkime öňünden çykar çarkyp elek. Bu durmuşda bumerangdyr emme zat. Edip bilseň ýagşylyk ed. Yamanlyk zaten tapar sen.
Ya. Ya da bir yerine diýerler, bagşatma bolma, küntü diýerler däre. At takýarlar, küntü diýär. Olam men, olam men. Bir gyýda diýädim şonu. Şu gyýdy küntü diýipler. Ana maňlaýyndan. Şu gyýda aşyk bolýanlar. Düşünýärmi? Şol künde men aşyk boldum. Tek öýlenmänkäm. Gurrungy da. Men o wagty düşünemäkdim men o zatlara. Şu çark pelek diýen manysyny ala Almany. Telpen goýgadyň ýere düşýänçe ýa pelek diýip. Ey diýdim, bah, nälik bolýar diýdim. Sluçaýny boldy diýip pikir etdim. Soň ne şuma düşünýän şol zatlar ýönü möni däl, bilinler. Taşda birine at takma, birine küntü diýdiňim ýok. Maşy sen öňünden çykar şoýdy. Ýöne yaradan Hudaýa şükür men söýgülüm et çykardy. Heleň bolsa nämeçek ýa-da ondan ýakyn bolsa. Naprimер, garnaşyň bolsa ýa-da çağalaňdan çykdy. Onda nämeçek? Ölüp bilseň öläý ondan. Ölseňim sen şulda sen şu garnaşyň küntü bolup gidýär. Taşda pikirlerini madama filtrawa edin. Her kimin ýagdaýyna düşünjek bolun. Şu ýaş bolsa şoňa düşündirjek bolun. Beýdimi, çark pelek bardyr, aýdan gelýänler bu dünýä. Hemme zat tegelikdir. Aýam tegelik, günem tegelik, ýer şaram tegelik. Şu ýene öz başyňa gelýändir şolar. Bu mesele sen şuma düşündireýin näre? Ogluň 14 ýaşynda ara gitýär. Ne şu ara gitýän ogluň näme bolup ýetişir? Ne şumatdan ara gitip şolada öwrenşýär şol ogluň. Nondy boy kampaniýada şu ara näme ýetýär soňunda adam maskara edýärsin. Çünkü sen ýykylyp ýatýan bir ýerde aýna planyň ogluly, ondan şol hiç kim gyýdyn bermeýär, onu alkaşlar näme edýär? Küntülen yani öz eginesi bolýar da, şu küntüçülük edýän ýa-da agzy bozup gyýdyr ýa-da bozup gyýdyr diýänler. Şolarlan gatnaşyp başlaýar. Ondan şolardan bir zat gurýarlar. Onda näme etjek Nurmatyn? 14 ýaşy ogluň 10 ýyldan soň 24 ýaşynda bolýar. Ana yer ýaryp ýerde girip bilmersiň ondan. Düşünýär, her kim ýüzüňe basmasa da arkandan gurýarlar. Plan küntüni aldy diýip Nurmanyň ogly. Şoň üçin diýmän, hiç kime diýmän. Hudaýyňyzdan gorkun. Ýurduňa gidýän senseret karşı psihologiýadan näýlik düşündirilýär. Ene ataň düşünjesi çağa 14-15 ýaşy çelli gerekli. Şu 14-15 ýaşdan soň çağa özüni akylly saýar. Yani senem özüňi ejen kakyny akylly saýadyň. Menem şeýledim. Ejem kakym issa bilen akly diýýärdim bilen. Men bilýän pikir edýärdim. 20-25 bolýar, gullugy gidip gelýär, öýlenýär, çagylçy bolýar. Bah diýän, ejem bilýän eken diýän. Men bilýän zatdan bilýän eken diýän. Onu ýaşyň 30-40 bolýan mara. Men ýysa bilemä kenim diýän. Bu durmuşdy. Şu gorgulluň aýdan zatlar pol dogry ken diýän. Çünkü sen özüň uje şolady ýaşaýan öz saglandy. Özüň en ata boluňy bilersiň diýerler hem. Sen ogluň men gyýdymdan kiçirä eken näme opşyn bilersiň o zatlary senem. Taşda şolary ýalyk normal. Ýaşyňam bilemek, ogluň 14 ýaşynda bolsa 30-35 ýaşynda şunda primer. Normal men sen aljak gelin efir gayrat zaprosyny uğratma.
Özüň gowja bolan düşünjäň ladyň käwat gollayan yerime ma bilýän ýöne gyzma ogun pat dip orta atýan o derejede bolmaly normal. Bäze sen gepin çeksek adam ýok. Hatda sen öýüňe baranda sen öýüňde de sen ejeňden başga hiç kim gepin çekmeýär. Yani diňe eje söýýär bizi. Hakykatdan eni ata ataňdan meselem eneň diýerler. Ne şol söýýär. Şol sen gepin çeker. Ay bor oglum diýerde geçer. Ene heleýiňem, ogluňam, gyýdyňam hiç kim doganuňam gepin çekmeýär. Bärde iki çujoy adamlara sen gelip şol atdyr diýän özüň nüjel şol bir terbiýeňe görä normal sen. Ne bir gyýda gelip diýän ne salamyň ýokmy diýip. Şol salamna mätäsmi sen? Bermände de salam berdiýän şol gelende. Ýöne sen şol salamna mätäsmi normal. Men sana vermelim terbiýeni. Günäsi oň boýnuna olaşa bermedik bolsa. O menem gelýän efirleri girýänlerim oturýan aşakda sesim çykarma. Gurulap duran adam sözüni bölmeýin ýani. O çyksak golamda da ýazýan aşakdan mene çyksak diýip çağda ýazýan bolly çykkan. Ne görköz ýaşaýdy o. Şoň üçin ýani kitap okan. Lüboy bir zady özüň açyş edenden, naprimер diýeli, elektrik urnunları. Misal getirýänler, haladilnik bejermeli. Şoň ustasy bolmak üçin okamaly sen. Eğer eliňe haladilnik ber, şunu bejer diýsen sen bejerip bilmeýän. Düşünýän? Sen şonu öwrenmeli. Şoň üçin şu kitaplarda ýazylgy, näip özüň alyp barmaly. Etiket diýle, etika, estetika, kultury. Özüňi köpçülikde jemgyýetde näil alyp barmaly. Yani gyýyr, men sana diýän gyýyr maňurly, ýoşrak kurly, tonuň peselt, hiç kim gepin çekmeýän urma doganjygyn. Men sana leksika beremok normal, men sana nesihat berýän, maslahat berýän. Ulansaň ulan, ulanmasaň ulanma. Senin gepini hiç kim çekmeýär, hatta çağaňam çekmeýär. Şonu bilip goýdun. Hiç kime at takmana senin hakyň ýok. Senem hakyň ýok, Gurban olyňam haky ýok. O atdyr iýleýän atmy diýär. Ýok, o atda ýerden turýan, çörege çalýan. No ýogdýan. Iýleýän at. Ay be. Diňe iýleýän at bilýärler däro, döwlet. Iýleýän at bilýär gynan tapda halkymyz. Pul iýmek, içmek, ýeniňem, içeniňem, Guranyňam ýaşanyňam şu dünýede galy. Ýa-ni biri gelip, o emir doganjygymyz gelip maňa söýýär, huy, muy, eýde, beýle, sana atamrat söýdi. Hiçsa diýip bilen, öň ýene bir öň dursultan gyýyr kurlaya, sen otyrsyň diýär onuň. Kän ýalar däre, diňe emir diýmedi. Näme meni şolaryň deň bolmaly, meni şolar gyýyr ýa diýip menem gyýyrmaly. Indi menem şu ittiýalyk bolup, o iki elimi yere goýup, emedekleýän hala gelip, dörd aýak bolup oturup, ýürüp başlamaly meni. Ýok, men ol ýaly etmeýän. Men özüme murdurmaýan. Düşünýärmi? Men ursalaram, men bir ýerini goparyp galaryn. Ananaýyn, o derece ýani. Ursalar ertesi gün suratımı paylaşmayan içerdi. Şolaryň namysy bar bolsa, söwünmeýänke ýa-da sesini maňa ýükseltmeýänke, suratdan paylaşdyryp özüne näme isleýärmi, ýüregi awusyny näme isleýärmi bilemekdir, daşyndan görýän adamlar. Mene şolaýar düşünýär.
Ne meni urdular, ne seyredin adamlar, size muryalar, şolar el düşünmeli, ne el düşünmeli hiç gidek men. Men düşünjäme, men panyatama deňgelen akşolat. Şunyan, sen köpçülüğün öňüne çykaryp aýtdyň näme? Ýa-da polisiýa gidip aýtdyň näme, meni urdular diýip da. Doňjum urdularmy? Atamla saňa degişdi. Urdularmy? Gidýän. Giýjäň ýarynda. Men özüm şey diýän. Meni urdularmy? Men şolaryny tapýan, meni uranlar. Talpa urdular, men şu içinden talpaň içinden birini basynmasdan tapýan, şonu urýan ökmen armalýan men şonu. Men galan 60 adamdan isim ýok, men iminle şu men basynmasdan isim ýok. Şon gapsynyň öňüne oturýan men. O näçede git, näçede çykýan, tapýan şolaryny urýan, ýybaşlaýan, gaýdan armalýan. Ýürüm köşeşe. Gidip polisiýaga satamok, ne şu men urdu diýip. Sen kerekediň şo bolýar. Men suratdan görkezýän. Sen ağrın hiç kim almaya atamra. Hiç kim sen ağrın almaya. Sen ağrın diňe özüň almaly. Ýoksam ýadyndan çykarmaly. Şo suratdan udary etmeli. Gelip şu tema yapıldı diýip bir gaýdyň temany yapýan. Ýöne öz ýüzüň urulan suratlaryň temasyny ýapan o. Onjum iki tarafy işlemeler olaýar. Deň tutmaly emmi zady. Men bilemakdary bilim. Düşünjem ýerde şu da sen Türkmenistanda bol, Orfiýetde bol, Amerikada bol, tapawdy, Türkde bol, ýani Ukrainada bol, arın şey bolýar. Ýöne elbetde kişi öldürmemeli ýa. Men maksadym öldürmekde. Men maksadym şoň maňa beren uşerbyny, ýagny ziýanyny şoň maňa ýediren aşyny şoň özüne ýedirmekde maksadym, terbiýe bermekde şey. Onuň näde ýersin şol oglan erçilkin meni görýär. Goňşawdan bolsa, ýa-da raýon, goňşy raýondan bolsa. Hiç zat bolmadyk ýalyk geçse. Hatta gelip salamu aleykum agam diýip salamlaşy, ikellep salamlaşy. Menem şol goýunlugum. Wa aleykum agam gowum ýaşym tap. Menem hiç zat bolmadyk. Kime düşündüreýin men? Özi bilýär ony. No, urlandy, menden urlandy. Ýalňyşandan bilýär. Zato soň dost bolýar. Ola suçy gatken boldy. Türkmenistanda da ken boldy. Ukrainada da boldy. Türkde de bolup gördü. Yo, Türkde bolmady. Türkde hiç kim uş göremä. Hatta söýüşüm ama Türkler bilemä. Türkler şol ugruna bara men üçin Türkler Türkmeniň gaty üstü bolarlar. Söýüşmeýärlerim gaty tertipli. O adam kidada däme edýärler. Olam sen samsyk bolsaň kidada derler seni. Bütüsi yaman neme guruluşlarım fiilasy guruluşa, agamlyk guruluşa, gelneje, daýda, aýallygyň, no abla diýip guruluşlar da. Bizde ýok şolar. Aşgabatdan maksat ýanam. Bizde ýok şol. Adam zaпрос urudur. Alayın. Yani onun başlasını görmek zaпрос. Gurlaw. Ayo. Doğru aýtdyň agam, ýani ýanky gurulmaň bar, men pirimje de doğru. Elbetde. Şo doğru. Sebäbi bar, ýanky nime urulma meselesinde. Maksat sesin gaçyp gelýär-de. Şu wagt gelýär. Ýene gurulu. Gelýär-de men.
Enni biraz gelýär. Şeýle näli? Ana şeýle has bol. Ad düşüşme. Dogry. Ýanky urulma meselesi bar ýanky atamlatdan. Şo meselede menem tonýan naýş olan bolşundan hereketimden bar. Dogry aýdýan. Şo köpçül 60 adam bolaýsyn birinji başyny başlan ýa-da bir şo taýda bir ýerine urup nimeden şo purgulçen ýaly başladan kim bolsa, şol adam kim bolsa bolaýsyn uçmaýan bolsa tapyp menem ýagny hasabyny özüm keserdim. Başka tema ýokmy sizde var olar gece saat 1'de. Tema yo abatsam verdi prosto pikir. Yok hakykada geçen prosesleri gurun etdiňiz. Tarih hakynda gurun etdiňiz. Geçen günümüz eýýam taryhtyr. Geçen gün düşünäňmi? Geçen eýýam şu näçe wagt geçip durarysyn. Tarih ol eýýam. Gelecek hakynda näme etmeli? Eğer tariha zat siklet etsen geleceğin gurulmaýady. Dogry aýdýan. Не зациклилась идем на прошлом. Да. Geç yaşıyla şey merde. Assalamu alaikum. Ay mene doğrusunu aytsam bir Qur'an gaýramdan öňje bir bakyrny filmde oturdum ben soň bir näçe gün girmedim ben seyretsem kakçaň akla ýerede bärsi. YouTube'ları zatları grup atýalar olur seyretýän elin bir ýyny ýyp ýatyrlar. Aýtýana 65 milyon ýyl mundan ozal dinozawrlar meteorit düşýär ölýär hemmesi ölmedigen bir ýyny şo näme etini ýyp zat edip açykda zatda aýçyk bolýar. Kanibalizm hakynda zat etýärdi. Yamyamlyk diýilýär türkçede. Edil şon ýalda bu gynançak. Ayağlar başka ne yapıp söz edecek o berde. Prosto pikir alışmak da tarihim geçmişim gowda da ano ýatlamak. Könlerimiz ýatlaýar, aýdymlamız ýatlaýar. Salamu alaikum. Waleyküm. Azada gowma diýlen. Awat öýderler sözüňe bölüm bagşlarsyn. Azada. Ýa biz bara biz gaýtalamyz. Okýagam onu ýörüýte mejbur edýärler bilýän biziň gaýtalamamyza. Şo gaýtalaýarlar ýa agdyr olaýyn zat diýse öýderler şey diýdi bir efirde. Olyn şonu özleri şonu gaýtalaýar. Bizem aýdýarsa şonu öz düşünjämizi. Şoňa düýünde öňü. Şonu näý bolmasa dogry aýdýan geçmiş bilen ýaşap bolmaz. Geçmiş bilen ýaşasak geleceğimiz görmeýäs, öňümüz bolmaz. Awada özgeldi mali meselesine bilýändir dünýäde sadece canlı pul diýende nat pul diýilýär-de. Eçilen 5 götürüm bardyr. %95 hem puzir bolýar-da, şo köpürjük bolýar-da. Edil bizde hem gynansak-da şo diktatura bir garşy göreşýän 5 götürüm bir halaly işleýän bar-da. Men 3 topara böldüm-de, olara geçelerden bir efirde aýtdym. Galany şol edil mali meselesi alyp şo köpürjük diýsem yalan olmaz da puzir. Всего лишь воздушный пузырь. Soňam şon ýaly puzyrlar kän bolsa bir ýerde hokman suratda çöküşük bolýar-da, şo 2008-nji ýylda ýadyňyza düşýän bolsa ekonomik kriz boldu, sadece Türkmenistana değmedi ýa-ni şo ekonomik kriz. Ýöne aýdışmaýarlar. Islendik ýerden bir ýerde bolmasa bir ýerde liboy hereketde bir logika gözlendi. Liboy bir hereketde. Şol şereketlerin istendiğinde bir topar vardır hakykatdan can edip halal göreşýändir. İkinci topar vardır şol nomenklaturny diýilýär-de, indi şol hamala göreşýän ýaly ýöne hökümet tarapyndan goldanýan näme? Şo hökümeden bilýär şo bir güýçleriň barlygyny zadyna ýöne prosesi näme etmeň ornuny şo aýtjak bolýarym gaýra goýmasyn zat etmesin diýip bir sentrda toplansun bolary dolandyrmak aňsat diýip şolara wolya berýändir.
bardır şon ýaly toporlarymda eçip koýdum. Görendiňiz şahydan bolandyňyzy. Ve üçüncü topar vardır. Üçüncü toparlar, üçüncü toparın vekilleri. O Türkmenistan'da demokratiya misliyanakla, adalet misliyanak, hiç adam misliyanaklar. Olar näçe Türkmen halkı ejir çekse şonça gowy ýaşaýandyr. Şolar ýaşaýar. Türkmen halkı däl. Şaňaly gep guruldy. Döwran hoş geldin Döwran. Ana açan mikrofonuň ýene ýanglanýar sesimi görerem. Orus okandyrňa. Orus okudyňmy? Düşünmedim orsa okudyň diýmek. Orus däl. Nämetde şoň familiýasy ýatdan çykardym. Nämetde şoň familiýasy. Endi häzir unutkanlykda, ýani dilim ucunda durdy, ýamyş gaýtdy. Şolam diýer, если не можешь управлять процессом, если неизбежен процесс, diýär da, şo demokratiýa, jemgyýeti zady döremek diýär. Onda diýär, şonu diýär dolandyrmagyň uğruna çyk diýär. Nämetde şoň familiýasy unutdum da ýet. Sen okandyň da teke sen okandyň da İngiliz nämesi ozalky diplomat soň jurnalist bolup işleýän bir kitap ýazýardy. Nämetde şo. Şo diýärdi, prosesiň boljagyny diýe hiç näme dip bilmeseň diýe, onda sen şonu dolandyrmak üçin bir proses döret diýärdi. Если говорит, проблема неизбежна, ты создай искусственную такую матрицу, чтобы управлять этим процессом. Nämetde şoň familiýasy, men unutdum da şu an. Nämede kommentarda ýazarlar. YouTube oýjaklar. Şu taýda agzalarymyz bar, akylly adamlar. Nämetde şoň. Блин, senet diýýärler unutkan. Разделяй властво. Yok, разделяй властво däl de. Nämetde şoň. Meşgul adam da men familiýasyny unutdum da diýýärler. Menden unutkanlyk bar da belki 60-70 ýaşa ýetmän, 60-70 ýaşa ýetmer sölenýär, ýöne şondam şoňa ýetmän algi toy. Raşetsinde toy estağfurullah. Alzheimer ol her kim bolup bilýär, ol bir period bolup bilýär, ýagny nasliyetsin bolup bilýär, ikinjisem. Yok, Hudaý saklasyn daşetsinde toy estağfurullah. Kitap okap dursa, o kitap okusaňmy damy, onuň melki motorika surat çekseň, ýa-da ruçkalarny köpräk ýazsaň, onda bolmaýarsan Alzheimer. Yok, diýýämiz dilimden gaçdy, şu wagt gaçdy özüne. Churchill diýäň, kim diýäň, men düşünem o adam politikmi, kim ol adam? Politik hem jurnalist da ol. Şu T-bilýän de T-den sonra T-de köp okan döwründe. T-bilýän däldir da näme T näme bilýärdi, tanýan da men. Hay bu arada rahmet. Assalamu alaykum. Azat Samir soram. Machiavelli. Taş. Nima düşdi. Taş. Soruyorum hem at yazma düşedin. Elbir. Allah da näçe ýaşmysyň am? Mikrofonuňyzy öçüräň. Birine ýaş soramak we näçe gazanýanlygyna soramak aýyp diýip bir etikada bir da bardy bilen ýöne. Gaýnansak da näçe sapar efirlerde sen özüň hem aýtdym. Aşagda ýyldaşlarym käbirler sorady. Şo wagtda gurun berdim menen ýöne gaýnasak da şu gaýta soraýan da näçe ýaşanda näçe ýaşan olsa şonçası meňki de eçip.
Ağam bolsaň ulrak bolan ağa diýjek bolýan. Diňrak bolup dost diýjek bolýan sana. Yok da Sen men bolan ýaşaýyn. Senden ýaşaýyn. başgalymda ağam sen. Eýär şu şahsy maglumaty Yok, satmaly. Diýdim men sana prosto sora berdim ha. Yok, men öýlenmedik. Sallah diýerler türkmende. Resmi ýagdaýym sallah diýip aýdaýyndy şeýrak. Yaman häsiýetim ýok, içki içmeýän, çinim çekmeýän. Bam soruň ýene, nä anketa toplaýarmy, näme etýärmi? Alın dost. Edene diýsen, öýlemedik bolsaň, ýaş bolsaň ýaşy diýer, Nurşka diýenekini ýokardaky edeni men diýendi. Sen diýendi, aňardaky edeni diýdi. Şunuňmy? Sen aňarda çağırlyň ýok, taşak gaýdan oladyň ýok. Enen ataň ýok. Sen diýendi. Ýokardaky medeniyetden. Düşünmedim daý näme diýip dursun. Çağı gatyny ýeden bolsaň, çağın zadyň baý bolsa, maşgulalyň baý bolsa, elgürlüminiň azatdyr. Azat Haýtbaýew. Adamzat durmuşda ýekli. Şonu nädip Näme üçin adamzat ýekip bolan bir nolak jogapkarlyk üstüne alýarmy? Adamzat näme üçin ýerine durat goýýar? He? Iň esasy şu Haýtbaýewiň ýerlerine Haýtbaýewiň daýalary ýa anlatylar diýmeli belli zat. Şuna diýler. Onu azada bolmaz. Her ýanda. O teň erteki gün taýdyň götürüp ýene berdi birat bolsa sen olar mesele sabakçyly olar çykar da. Buny Türkmende kabul Türkmende kabul et almady. Pikirini düşünýän. Türkmende kabul et. Derden taýdymy tekrar götürecek. Taýdymy tekrar götürecek. Tövbe estağfurullah. Niýetim? Yani başka arayım olar. Menden öz dost, garyndaş dost oladyň baglanmanen berdi liste olatdyň. Diýen azyn Meniň garyndaşlarym 5 vilayet. He? Iňmer sen vilayatyny bardy. Düşünmedim. Gülleşen wagty mikrofonuňa çöküp ýeňem. Başga tema ýokmy? Teke nädimdiň? Alo. Azat Haýtbaýew. Eşden ediyorum. Al dost, meniň ornuma sen özüň goýup gör. Aňarda sana 5 çağın garaşdy. Meni sen orada ölemede olan.
Şaqqaytdym. Edizin kerk iş şaqqayt, işletmen, galancym ba, zadym ba. Fikret. Ondan habarymyz bar. $3000 aýlyk alýarmyz. Sağlym üçin öyle men işleýän, galanýan. Şuň aýtyp. $3000 aýlyk alýarmyz. İş yerinde ýatyp Ben aňarda 5 çağım var, şo tiýma. Gatulma teňkelik garaşyn adamly ýok. Bize garaşdyran adamly bar aňarda. Sen ni bärde uzatdyň. Her zat diýen, eýli diýen, bu diýen, bu diýen, bu diýen. Doğru. Sen men gorma ödüň öp görünni. Imi sen gornuňa çykyr. Näme diýip durýsan sen? Sen men gorma ödüň öp gör, azat. Men birini öz ornuma götürdüm. Ne teksen ýa-da? Ýatanaqda öz adamy dinläp tesvir etýärdi, analiz etýär. Yo men bärde adamlar men dinläp oturýan. Şo menem şonu diýende ýatanaq adamy dinläp tesvir etýär, analiz etýär. Я твою тактику изучил, Текешка. Men analiz edýän ogu filtrowat etmeli, anatsan, emela informasiýa, postulaýan informasiýany. Men görsem hem tanamak sizi. Встречает по одежке, провожает по уму diýerler. Doğrudur. Her gelýän adamlar dinlemeli, görmeli. Her söýüşenden söýüşjek bolsaň ömrüm ýetmez. Her birini dostam bolup duran. Şoň üçin dinleýän Tahirjan aýdyber. Öder näme? Nauşyny çykaraýda ýa-da gaýran kurşun. Nauşda men. Sesin ýangalýandy. Doğru. Telefon kanalı aşağıda olan yanına tumka bilemek yönü. Sana bir sorum var. Sen aýtdyň da sen onu bunu diýen, senin ýüzüňde adam ýok şonuň üçin onu bunu diýen. Onu bunu diýen zatym dogrymy ýa ýalanmy? Mysal üçin. Dogrular aýtdylar doğru. Şu mesela Türkmenistan'ın Kurwan Gurustan belli bir adyma değişi eýamyz döwlet boldugyny, monarxiýa ýok ýerinde monarxiýa bolanyny hakynda, diktatura ýok ýerinde sözde diktatura ýok bizde konstitusiýada. Demokratik dünýäwe hak döwlet diýip geçýär. Ýöne näme üçin o diktatura boldugyny şo zatlar diýsem onda men ýyzymdakylar düşünmen diýýänmi? Ay böyle ýyzymdakylaryny düşünen bolsaň näme maňa konstitusiýanyň 42-nji maddasy hak we hukuk tanaýar. Şonu diýmäne hukugyň bar diýýär. Siýasy görüşüňi, jemgyýet görüşüňi beýan etmäne hakyň bar diýär. Onda başlarsaň konstitusiýa diýen zada biz Beýik Britaniýaly aýralypdan soň näme delik? Onda bolýar, mysal üçin konstitusiýa laýyklyksa Türkmenistan monarxiýa bolsa men dogrudan tanqid edecekler. Yani Aýdarny Gurbanguly Berdimuhammedow karol ya monarx diýen, han diýerni, onu tanqid etmek gadagan diýen. Aýony diýen kanunçy
Bize onu ediyene. Doğru, alat senkim bir alatdan doğru. Näçe Selamünaleyküm arkadaşlar. Aleykümselam. Bazı oğlum. Oğullar. Mikrofonumu açıyor da yaman juda yaman ya da ses. Nereye kızım neden? Hiç düşünmedim herhalde. Yaş soruyorum. Aylık neyse diyeni. Geliyor mu? Alo. İşte. Cevap ver işte. Ben aklıma cevap verim. Neredeydin? Düşünmedim de. O zaman sen akademiden ne için yılbaşı seni oldu? Muhammed sesin mara kesik gelýär. Düşünüp bolan apny ýa-da. Sen nece isteyen var. Ha, anne goýýar. Efendim? Kim maya ejeň mam ýanynda ýa. Yine bir tane mama yok geldi de tek ayersene. Mama yoklardı. Yo, nemesiniň gülleşdi o, ejesiniň gülleşdi. Ejeň mam ýanynda Muhammed. Biz nerede? Muhammed. Bu da nerede? Aýdana ejesiniň gülleşdi ýa-na. Muhammed Sen gülleşdi. bırak ya. Ben senden gülleşelim. Ejeň urup bolan gel. Efire bamy. Biz nerede? Owet burgany ejeni. Näme üçin meni dogurdyň diýip men ýaly adbrowso diýip terbiýe bermediň maňa diýip. Ay birem. Şulam türkmenmi karaň içersin? 79-njy ýylda bir ýagdaý boldy. Goňşy döwletde Iran İslam Respublikasy, häzir Iran İslam Respublikasy, ozal Iran Respublikasy diýip adlandyrylýar. Şo döwletem şo padyşahlarynyň şo Persiýa imperiýasynyň döwründe bolanlygy sebäpli zat edip uly bir şagalaň edip çölüň ortasyndan uly şagalaň edip bir konsert, toý beripdir zat edipdir-de. Pehlevi diýip şah bardy ýadyňyza düşýän bolsa. Şu konsert ele zat etdi ýa. Ana meniň döwrüm, meniň dinastiýam gowy döwür görýär, gelecekde zat diýär. 5 aýdan soň hökümetten şo Humani diýip biri Fransada taýinlanda. Şo Humani diýen biri gelýärden agdarýa Pehliwem Amerikaga çytmany bolýar. Edil inde ne diýsem size. Edil şol ýaly ýagdaý Türkmenistandan bolsa hiç giň görmeň iýleşýär ýakyn wagtda. Ýakyn wagtda diýende men anyk bir taryhy aýtjak-da, ýani 1 ýyl diýjek, 10 ýyl diýjek. Belli bir tarykda diýýär. Belki tiram bolup biler, belki 10 ýyl soňam bolup bilýär. Bolar ýöne. Her zadyň döwrü bitýär. Innem sana jaň gelýär ýa-ni. Ay ýok, taýmana jaň gelen akdy. Sisin pise, sisin. Okyň tutdumy? Şu taýyrka wagty gullýa.
Hem gürleýände özüme düşünmeýände Taýra aga. Esdämi? O Azat dinleyen. Sen aslında özü niýle? Aslında daşuldy. Naş oldu. Şäherdenmi ýa bolsa Kalpoz. Etrap kalpoz. Orozmetov da bardan. Yok. Yılanlı bir diýme. Yok yılanlı. Her tarafı. Tahta Paris. Tahta Paris. Seni ýomut däliýär. Ona ne umutlamayın. Ýomut meňzeň. Ona ne bilmiyorum. Balçak. Tahta Paris'de ýomutlar emes. Sayat Paris'den bar doğru etmem var. Yok Eldar ve Numat hemen He? daha sonra ben tahta Paris diyorum. Düşünmedim. Hadi ama kaçın. Neçe oldu ya şu 6 yılda Bergin. 4 yıl oldu tek. 4 yıl 2 ay oldu. Türkmenistan'da ne gidiyorsun? Aşkıvat'ta, Patap'ta. Kuruluşta mı? Kuruluşta işin mi o? Kuruluşta satın işin. Bäri gaýtmaň maksady näme? Bäri gaýtmaň maksady ýalnys seýläňmi? Hemme gaýtpati bizim gaýtyp göreldiňmi? Ne bolýar hadi. Aşgabatda tutup daha sonra bolýarmy? Polisiýa. Ya şurada. Yo, şoňaly bir hadisa boldy. Ben başıma gelen ha. Tüyleme. İş yerin belli olsa da, yer belli olsa. Ne şurada değil. Tekdili aşkıvat geldim. Firmada işledim. Firmada satın işledim. Çatma. Balçak. Firmada çasna oldu. Firma çasna da şonu olada. Firmada ol. Taktan dokmatan işledim yani satın da işledik geldim. Kvartal remont. Hozur remont odattırdı geldik biz. Firmanın adı näme diýersiň? He? Firmanın adı näme? Polmekus, Şakin, Nata, Hayfi ne diýen? İşe çykar firmanam. Polmekusda ýa şu belki näme wezipem näme? He? Wezipem näme? Galipçi. Galipçi. Aklat näme? Aklat $200 $300. Aklat normalde galipçinin $200. He? Galipçinin $500 $200. Girişini alır. İşini ora verirler. Tadı. Akladığını vaat etmeli de. Galipçi gerek. Aklat $330 olur. Razna rабочий de şu 170 olur. Aklat. Sen bir hep de tilo salliyle bir hepten son akladın belliyle.
Kaç firma oldu? Misayen böyle $400-500 çılık para. misayen ulan 405 az değil mi? He? Misayen ulan az değil mi 405? Bereket. Yok. Bizim mesela için bizim hem oğlanlar zaten aklandı belli bir vakitte yani misayen abi ben min 200 geçir alyadı. Kendin biraz yani Ben az alyan için ben atanmadı. Kakım atattı. O diye sözü vardı. Ağda bereket diye. hani abi 300-400 dolar ayda sonunda değerli ne etmek gerek ya şunu beğendim atladı 300-400 ama altına var. He? Ha sen beğendin 3000 dolar O da gibi. Adatsan. neyse ya 3000 dolar 3000 dolar ayda alyan kime beğendin? Fizikski işine. Böyle sen ne çıldıra işak ettin berdi Türkiye'de. Ben 2019'dan sonra ilk defa başladım bu şekilde. Ben şu 2019'dan beri 2019'dan sonra geldim. Sen ağır Türkmen'de Ben ne ettin? 14'te geldim yani. 14'te geldim yani. 2009'dan sonra ağırda ne ettin Türkmenistan tarafta? Öz karındaşlığını, öz yakın yarını, öz bir tuturya bir özün olayları ne ettin sen? Şunu kököltmerim anne. Ta protest toru. Berdi iyidin işini keybettin. Boşuna batın TikTok'u yapıladın. Efirin adyancı bir dövlet oturacak bolýan özüňçe. Akıllı jogap bir olay geçecek bolýan. Sen näme etdiň bolýar? Devlet näme? Ben devlet bolmak näme? Ben bir yerde o satın almak insan bir farklı. Efirlerine men gir. Näçe wagt gitdim sen bilen? Yok men adeli bir ostur satın almalar aldım. Ayrı devlet oldum. Geçen efirine tam bir soru verdim sana. Azat dedim. Senin kalfaz başçının kuruluşkur başta birinci yaşadın. Kalfaz başçının kuruluşluyor mu sen? Kalkoz başlığı men kalkoz yaşamam ya şu. Kalkoz näme özü? Sen aslında Türkmenistan'da yaşamayacak oldun senin. Sen birinci odatta kalfaz başka bir vatanım mı? Odat kellerini gördüm. Başka bir vatanım mı men Türkmenistan'da yaşamayacak oldum. Sen başta kalfaz başçının kuruluş gördük bu mesela. Azımçılıkların kuruluş gördük. Kalfaz başçının näle selamun aleyküm selam. Näsem owan adam şu kalfaz başçı. Sen owan adam şu. Men değil kulen men kalkozda yaşadım ya. Kalkoz näme özüm? Kalkoz diýip bakdan men kalkoz diýip zaten ama. Allahça tana emniyet nem düşünürüm bilmek zorunda. Kalkoz näme diýip soraýan men şu. Sen diýen hazır berdim Muhammed bir beýlen. Bala ben bir soru berende. Sen bana berdim Muhammed'in 10 saniye sözünü işine etmesi mümkün. Men şu benim berdim Muhammed'e go diýdim. Düşünmedim. Berdim Muhammed'in kurtasy da başga barsa. Onuň eden 10 saniye işine etmesi günün etmeli bana. Men şoň bolat senin ýaly menim bolan berdim Muhammed'e milli liderimiz diýýärler. Men olan işim näşime, döwletim näşimde, döwletiň başga, kalwal başga bizde. Etrap başga bizde. Men düşünme. Men öz hojurmy başga. Kalkoz başlygyň aýry bolsa seni aýry döwletmen. Hojurmy başlyk men. He? Olam näşime?
Olur ne işimden? Sen bilen garym peýlet ýa-da hakykati. Maňa Gurban gowy berdim Muhammedyň ýurdun başgany höküminde 10 sany gowy işe aýtdy ýa. Azat Türkmenlerde bir söz var. Ha. Oğlu bolsun diýip aýdylýar. Ha. Şunuňmy? Onda gelen hemme, gelen onda sözde hemme Türkmen hökümetiniň ýolbaşçylary hemme Türkmenistan sağlygyny orda. Sen aýtmaňyz bolar. Ganşyny oğlu bolsun diýip işi gazyn et sen özüň için edýän. La ilahe illallah. İşte senin gazyn yatır aňyry yatır. Öýlen zat et. Enaňa yatır zat et. Ýa-da Ýaşy senem bir akylanyňsyn da, özüň bolýan bolupdyr da bir ýaş gelecek, bir geleceğini uğurlamaly bir päsgel bolmada. Gelecek ýaşy İstanbulda doluş getmelidir. Okawym Gökberistan okuwyny dowam etmeli. Öz adyny şirket açyp getmeli. Sen näme açdyň? Şirket açdyň. Haytur Türkmen üçin haýry iş yapdyň sen. Ya kimlik ya çalışmadan bir açyp şirket açdyň sen. Bolý okuýarsyň şöyle. Sağ soru. Okuasyň şöyle. Okuw gutarsyň, gitmäsiň. Ýene gaty 2009-dan beri iş başlatyň. Haytur Türkmen üçin ulatdyň sen şöyle. Şirket açyp çalışym izin ýa bir kimlik zadyny başga zatdan oňortdy dokumentan ulat ederek. Onaranyň ogly bolsun ýa. Men Gurban gowy berdim Muhammedyň ýaly. Men gödöwni sanap birim marly, çarjyly ogly, aşwat ogly şirket açyp hemlat gülýärdiler. O ne diýdin onu? Ya indi sen görüpçüleýärmiň? Men näme görüpçüler? Sen görüpçületdiň. Sen okudum da atdyň. Ana olýar aklyn bawazy, güýçli bolan aklyn olýar. Ya sen näme içsen? Rahat et, durun geçene. Yani näme içsen sen? Näme içsen sen? Näme içsen? Şarap içemen. Belli olýar zaten. Yo sen özüňe garaly özüňe garaly giyjesine 7-24 bir sesin bir ýaşly birleýän wagty paralelini gürleme de gaýrat et. Özüňe giyjesine garaly işýändir. Şoňa giyje gündüz bilen näme etýäňde, çakoýam TikTokda oturýaňda, gündüzüne görünmeýän giyje görnýän esasy da. Senem men sana geçenlerde soru verdim. 3000 dolar aylık alýan Türkmenlerden bir işe goý diýdim men. Senin için ýalnız günçiliň bar bolsa da. Sen näme diýdiň? Ay onarynyň näme söýdüň diýýär. Sen näme etdiň Türkmenler üçin mysal üçin? Misal getirdin. Meniňe kakam ejemen Gurban gowy berdim Muhammed fiýaly bardy diýýär. Ve Türkmen üçin näme diýen? Men kakam diýip men kakam ejimni uzatdym. Bir agly. Sen şu Türkmenleriň firmaçyny görüpçüleýärdiň. Sen okak gaýtdyň sen kakam ejimni okuw puly berdi sana. Şu oğlum okadym diýip gördi sen. Tamam. Sen bolýan okuw gaýtmak näde tap gaýtdyň onu puly? Orlet gaýtdyň aňyrda. Ben Türk firmada birinciden bir müten okuw işledim. Men teknik bezapaslyk sowy işledim. Men bayağı şükür ýaşy hemme firmada men iş ýap gördüm. Sen daşa çykjak wagtyň sonra inaktan gol gerek dämi? Ýok, sen nereden tapdyň bunu ýazardy? Enemat
okuw diýip bar edip ereňten gol ola gerek dälmi? Hiç Nereden oldu. tapýan o ýazady? Men birinciden 18 ýaşymdan geçenem. Menem 18 ýaşyna geçen soň gulluga açjak boldum, enemetem gulluga gol gerek boldy. Türkmenistan gulluga O açjak senin enemetem. Sen indi Gulluga gulluk bilen açjak. Türkiýeň zähmet çekmezini deňizden. He? Sen indi gulluk bilen Türkiýeň zähmet çekmezini deňişdiräň. Eti şo boldy, men 2 ýyllyk gulluk ederim. Sen bäri Türkiýede getiriň pedasy ýok boldy. Ikisem olat boldy. Ha, harby gulluğunda geçseýdiňsiz da. Harby pedaly. Niye? Sen özüň aýdyp durýarsyň, harby gulluk bilen Türkiýe pedasy bolup durdy. Sen Türkiýe okuwy gaýtjak wagt enemetem gol gerekmimi? Şart namazat hiç gerekmimi? Pasy köpek Yalan hiç gerekmimi? gurläpsin. Men 18 ýaşdan geçendim. Ýaşy bir kılın kuşun deňämedi. Yaşasın beyrin odadan kaçıp var indi gazy birine er var indi al kaçıp bir al kaçıp ola dinler seni. 18 ýaşa geçen soň. Şurada sabun kaçıp ola dinler sen. Ecem hakkında ne yapayım ben 18 yaşım. Ben bäre gelimde 24 yaşımda ayçyk olayım. Ne biçim gerekmiyor 24 yaşında. Sen Türkmenistan çıkan näme çıkaýtdyň sen bolýar? Sen aklı soğuşuna bir yaşa çıkaýtdyň, iştir çıkaýtdyňmy, ola çıkaýtdyňmy? Okudy çıkaýtdyňmy? Şonu aýtyp ber maňa. Sen Türkçü mü? Sen onu alıp verelim. Sen Türkçüden sen näme çıkaýtdyň şonu aýtyp berersin. Sen yaşlı adam hukmunda mülakatlı sorap bilersin beni. Bızap soramana hakkın yok. Medeniyeti birbirleyen mi? Türkmençilikten utkanyan sen de öyle mi? Sen medeni şekilde azat yani meselede sorap bilersin. Yo men okudum diýen bäri 2009'dan soň işe başladym diýen. Kesinlikle ipleri dondurdun ya. Azatcan. Başta açın efiriňim yüzüň bilen gelsen gowy bolardy. Adam başga ütketgen başga bolar. Bir namyny ýöreseň gowy bolardy. Başta o suratyny goýup Azat Haýtbaýew zat Anadolu'dan suratdan Azat Haýtbaýewiň han suratlary. Ya Azat, bunu tanıdın mı bu yaşını? Şokrada, sesini kapat. Bu Zakir Dağı'nda bilemin bolar olmasız hem olar tarafta hem bizler tarafta. Kağıdan mı tanıdın mı? Şokrada, o sayatlı. Azat. Şöhret deyip atlandırdı, özünü berdi deyip atlandı, Batır deydi. Yok ya. Sayattan bu. Bu sahabın da adı yok, zadı yok. Belli derdi ayçak golem. Yok sayattan kovutan elmen bunu. Murat, ahmet men berdi men Türkmenistan daşy vilayet taýty tarapdan men. Yalan söylemesene ağa ya. Ahmet bize näçe gerek o profilimi gör, suratymy görsen, Şokrat men berdim diýip. Bola bir minut yaşlı. Bir minut yaşlı. Ne bir soru vereceksin ha? Mümkün olsa. Tahtanın komiteti nerede yaşlı? Tahtanın etraf komiteti nerede yerleşir? Gayret et kurun etsene sana. Tahtan komiteti mi? Taht şäherde yer. Nerede? Yanında bir belli bir zat var. Kurungan yerleşiyor. Taht kuruk var ha. Ya diğer pametlik var. Biliyor musun pametlik? Şunun doğru köçesinden ne? Doğru köçesinden ne? Ne mi şu olsun? Ne misin o senin? Ne mi? Komiteti zat ne misin o senin? Komitet. Yok doğru köçesinden men komitetim işleşmeyen mulat etmedim.
Yo men Azat sana ayta. doğru köçesinde Ulan yok. Öz qara gözümü işin, öz olalım edin, qara bakımdın. ya şu men sana näme diýip Sen ne bilsin bana soru ya? Kompütürün ne işin var benim? Sen kalfa basın ne diyelim boluyor? Otayda kalkıp başlaýar. Yok sen kalfa basın ne diyelim? Şuna bir kalfa basın, tek kalfolun etraf dittin ma? Kalfa basın. Janyga döyle men şäherli. Hemen kalkoz. Ola ha şeker Ha, dedin. ben bilmiyorum. Ben editörler verdim. Bunlar olmaz da mesela karşı ya doğru mu? Doğru işi değil mi? Ya şular. Men sana täzelik gurun berýän-de. Meniň dowlan yerim metr koýunça Aşgabat oblastynyň Aşgabat şäheri diýip geçýär. Evet. Mesela täzelik edip berýän. Sovet rayon diýip rayon var. Azatça. Dinle beni. Benim şam Aşgabat metr Aşgabat olup geçýär. Aşgabat köşi. Aha. Poş 24 çayda. Üstten çağam. Berdağa. Düşündün mü? Dolar ne açıldı? Dolar ne açıldı? Berdağa. He? Dolar ne açıldı? Aylan almadın diyorsun. Yok, taş resmi aylık alıp uğradı. Ne dolar? Ne açıldı diyorsun? Sen aylan almadın mı ben tak diyorsun? Yok, alamazsın. Ne diyorsun? Ne açıldı sen uğratmadın aylanı? O bana. Evet olsan iki kişiydi. Ne açıldı kazı? He? Kazı ne açıldı? Biz doların işi mi sen? Hani sen $3000 aldın? Adam saatlığı gülküsü ne merak? 3.000, 4.000, 5.000 dolar bir olay dedin. Ya sen de $400 alayım. $400 alayım. Uğradı. Normalce bir yerde normalce ölüm olay deniz. Bak, Berda, Türkiye'de nereden uğradı? Nereden alıyor Türkiye'de? Ya şu bir senin aklına açılır. Hayran etti. Şu $3000'dan bir aycık uzun bir $500 bir normal sirkana sana sekin men yangan adam kelle ağrayst yani. Biz ken ağın ösmen olat gitmen kahamın pulunu oladını okuwa gaýtmaz bolun da biz. Aňa bir adam 5 çağımızda aňa 5 çağımızda şol oýlap Oyalarda $3000 nerede kazanıyor ya? $3000 kazanıyor yok. Benim adam okumadı adam, senin adamın. Ben senin adam. Ama ben $3000 kazanıyor mu? Azatçı'nın $3000 kazanıyor. Senin yarım dolar kazanıyor. Bak gerizekalı kaçendir. Yo kaçyan değildir da şu teke grup nimetine mümkün olsa ses yanman ya adamı kelle ağrıt da. Hem ben yatanıza akmay diyeceğim. Yo. Fransa'da uruş gidip dura. Hiç uruşu. Ne hemen uruşun? Hiç uruşu. Berdi şoň üçin çıkardım seni. Seret iki telefondan girýäň diýip men sana ýaňy düşünürdim. İki telefondan girýäňdi. Şöyle sesin yanlanya, ýagny birine zapis edýäňmi, ýa bilemok näme diýäň. YouTube oýjak şu taýdan alyp bilersiň zapis edýän bolsa. Tahtadan diýip aldyda geri zekalyň adamsy. Sayatdan diýip öňden el gepleşip görse şohrada ne ýalan sözleýär. Şerefsiz ama öyle bir senden geçirmeden ekene ya. Paris diýip barmy lewapda? Malinki Paris. Ya ön Paris diýdi de Sayat'a. Sayat Paris we tahta Paris diýip barda da şu. Tahta Paris diýip geçýärsin. Ol tahta bazı şeyden. Tahtı biti diýip tahta bazar aýdy etdiler. Paris diýip Sayat aýdy etdiler. Tahta adam sen aýdy etdiler. Tahtala. Yok ben ona geçerlerde gurun attım da şu komitetin yerde diýip sora verdim. Şonda sorama jogap berip bilmedi. Ýöne bugün taýinlanyp gelipdir da. Şu komiteye doğrudan
meýdanlygyny ýöne köçeniň garşy ugrunda näme bar diýip soranda ýa-da şo taýda ýene tupy edip başlady-da. Dälixana bardy. Dälixana var. Komitetiň arka tarabynda bir ýap bardy. Ýapdan mostdan geçen kafe var Güneş diýip. Güneşden soňra Raddom bar. Raddomdan aňyrda Abbasnoy şo etragyň balnitsasy bar 4 etaş. Men erden Daşozda bolýan olsaň, men Daşozda 8 ay bir komandirowyny işledim. Hemme etragyň nirde haýsy bina, nirde ýerleýjäni neçe bilýän-de Daş. Bulgurlaýana bir toga diýýärler-de. Ya bolýar-da bir açyk insanlygyňyzy ya aýlygymy pelar manatdan alýan, pelar manatdan uradan diýip diýmäne gorken adamlar bular başgalasyny näme gelip gorýa kalar ay? Azat, men şoňa haýran. Sen näme nägileriň bar sen? Büýneme gowuk kalmaly diýip ýörsiň-de. Hemişe gowuk kalmaly. Näme nägileriň Azat dogry mende bulan bolup berişi. Aňardan Ali Çoçke diýdi kody, bul çyke diýdi kody. O gerizekalar çyke onuň izinden milleti maskara etmek üçin rezil ettirdi. Olan gaýdan gepinden her bir parçasyndan alyp. Men bu gerizekalar bu hökümet bilen uraşan, bular gaçyp bir Dursultandan 10 kere jaň eden. Ya sen bana küfür ettin. Ya kardeşim küfür ederim. Yanlış yerdesin. Ali Han'a ayden yok. Vendetta aylen yok. Daha zat adama korkutup Merdan var ya Badrov'u. Badrov'um telefonu can açan ok ya. Ben ayda koça çıkacak. Azat koça çıkacak. Yoruldum artık. Ben üyeyi de sümeleyere. Ya şol wagty men sana bir zat düşündürýän-de. Mysal üçin maňa biri bir zat diýär. Şonda dogrudanam wagty pikir etýän-de, dogrudanam belki mendem kemçilik bardyr. Belki şonu düzetsem belki bir zat düzeler zat diýip pikir etýän. Sen aýtjaňa şu atlandyrdyň hemmesini. Olar telefon açsam näme açanaklar, zat edenaklar diýende. Naşit bir kemçilik senden bardyr da. Kemçilik diýende her adamyň kemçilik var. bolýar. Doğru, gara. Bular bir zat sorasa men yok diýmen. Bir zatlar etdiyse, geldiyse geljek. Aýtsalar. Aýtmasalar men nerden bileýin? Azat sen näme edip berýär? Men nerden bileýin? Ýüzünden de geldikmi diýmeli aýyp zadyr, utanç zat. Birinji çağıracaksın. Son geldinmi diýip biljeksin. Bular ne çağırýar? Akula bilen hem telefonda gürleşmek birazcık özüňem ziýan bolýanlygyny habaryň bardyr ha? Ya men gürleşik Azat men gaty görmesin. Ve kavirlerinden var ya eziz yallarından ya on yallarından kavirlerinden men var ya şu akula diýenine men hormat goýan sebäbi ýadynda bolsa bir narkoman diýip çykardylar ha bilen daş oldu bir watandaşy üýüne gitmejek goýup. Bileňdämi? Şonda şu akularyň öldürdi. Ya şu uruşda seret uruş ozol vardı doğrudan bir негласно джентльменское соглашение diýip bir zat vardı da uruş ýagdaýynda şu Женевское соглашение vardı. Şu yaraly adama el değirmek golanak, zat etmek golanak diýip de. Ýöne gynansak da Türkmenistanyň hökümeti bizim bilen göreş alyp barýar mysal getirende. Ol her türlü metodikany, metody ulanýar, tapadok olar amoral ýagdaýam ulanýar, moral ýagdaýam ulanýar, her türlü ýagdaý ulanýar. A sen olsa olara garşy ýok bul негласно джентльменское соглашение. Ya men Azat onjum men göýnüm açyk bilemin men götümde näme etsem gizlemen. Ve maňa töhmet ataýanda da ýalňyş atanlygyny mesut edýär. Misal üçin Dilber Abalakow bilen Dursultan Tagarowyň eli ýokmu? Bar. Nur Muhammed Anaýewiň eli ýokmu? Bar. Eziz Mahmedow eli ýokmu? Bar. Seniň eliň ýokmu? Bar. Hemmäňiz gepleşen kadyn. Iňerkisi dewleteň içinde gezip ýören bir kadyndy. Mümkin bilmen sen akula bilen bu o zatlar aýraly doganjym. Etjek adam ýalňyş. Men etjeň ýanynda dogan, etmejeň ýanynda däl. Misal üçin düşünmedim ne? Ya sen gepleşmeýmiň Dilber Abalakow bilen gürleşmeýmiň özelde.
İşin düşer ya, Menmi olmasa onun işi düşer. menmi gürleşýän? İnsanlıktır. Doğru değil mi doğanım? Menmi gürleşýän? Ha, menem gürleşme, gürleşme diýmen ýöne aktivistlerin adyna geçer ya, onun men şikayet edemok Nursultan Dilbere Balakowaýdy bilen haýsy bir aktivisti şikayet etdim. Dogry, men Dilbere Balakowadan bir zat alyn, dörrew ýapyşdyrýarlar, satýarlar Dilbere Balakowa. Eziz Mamedow'a näçe gezek zat geçirdim, Dilbere Balakowaň adyny geçirdi. Ya olmasa onun adyny geçirýär, munyň adyny Gözüňde geçirýär. uzalypma. Satyn megen neşlerim satý. Men erkek Gözüňde diýip beren adamlarym menmana satý. gözüňde ulan akolany gözüňde uzalypma. Yok, men kimse bilen işim yok Doğan. Azat, sen bir zat buyur, yok diýim men. Akula diýenim gorkýar menden. Men de maýden, Dilbere Balak. Nereden bulursun ya şu? Ya gorkýar ya. Nämemiş? Gep gizlemiş. Men bilen Dilbere Balakova kimler bilen gezip ýör, kimler bilen tozup ýör, kimler bilen bu hereket edip ýör. Neçeler biles Azat, bizem dogry däl diýip düşünensiňizler. Ýöne Yok. haýsy bir bilimlisi gelsin de sorama jogap bersin. Men detally konuşan Doğan. Men gürlenimde bir zatı mantıklı gürlen. $500 alypsyň, bermänsiň. Onyalı karakterim ýok-da Doğan. Adama tökmen atmana. Men Nursultan ýanına çağıranda da aýtdym. Nursultan taganma. Men seniň ýanyňa gelbilmen. Meniň sebäbi Azat gizläp bilmen. Men atamam uly işgär bolan. Eger meni zat eder bolsa. Uly işgär däl de mende bir etrafyň bir ýerinde bir zat uly işler. Men ýegen zatlarym, daýlarym ya olmasa giýewlerim hem işgär adam. Kızıklı däl. Wot diýminde gyzykly däl. O zatlary menim sizlere açmana hakym ýok. Men haýsy bir aktivistlerden ya bir zatlar öğrenip onun ýanyndamışy. Dogry, mysal üçin aýdaýyn, Nursultanyňky dogrymy? Bir gün oyan türkmeni bar sary içýany. Serda kime şol? Oyan türkmeni garyndaşym diýip berer. Bir gün ol Nursultany ýamanlap ýör. Edeni işlerini ýalňyş diýip ber. Bir gün gören Nursultan bilen atçy da batçy pasport problemasyny çözjek bolup berler. Azat. Karşı görüşýäňiz. Siz maňa aýtsaňyz mümkin bolsa. Men Türkmenistanyň häzirki zulumuna garşy Doğan. Men kimse garşy ýok. Men Türkmenistanyň häzirki sistemasyna garşy. Bolupdyr da şoňa garşy görüşde bar göýüjüň şoňa garşy näme? Oňa garşy görüşjek de ýöne insanlara kandyrmaňlar Azat, kandyrly, nähil kandyrly. Adamlar çagyrýarlar kömek, mysal üçin meni Nursultanyň gepine giden bolsam, men okey, daway men kiram oňart diýsem, o Ali Khan dağında menem yatmaltım. 6 ay 7 aylap iş tapıp bilmän, zorluk ýagdaýda yatmaltım Doğan. Menin habarym ýok da hiç zaten. Yatanoklarmy? Eziz Mamedowyň, Ali Khanyň yatanokmy, Atamuradyň eline dokument aldymy? Näçe bu zatlary gizleýinler? Näçe bu zatlary aýtmaýanlar? Izinden bolsa bilmerin pısır ederler. Onu da mullakan edip anı da bacı gereği yok kardeşim. Yanlış var mı? Yanlışı düzeldi gideceksin. Ya şu men sana bir zat diýenmen. Sen bilen biz ilk tanışan günümizden şu güne içinde ilk günden men aýtdym da. Senin etken işin bize misal üçin peýdadan ziýany kendi aýtdym we sen halamadan şu gurunda ýöne her birine üçin şu ziýan edip ýörsiň da. Näme ziyan etdim? Azat sen peýda eden ýeriňi aýtsana. Erkek ýaly sen nähil bolsaň ýanyndaky adamlaryň bilen peýda etmedik o zaman peýda etmedik o zaman aýtsana. Haýsy peýda iş etdiňizler. Bizleri kandyrmaňlar Azat. Bizler o Näme diýip kandyrýasy? TVT topary näme etdi? Çıkan adamı Murat Kurbanow saldyrýarlar. Çıkan näme üçin Murat Kurbanow kalkan ok? Ya Vendetta özü de o edip otur, aranza var edip otur. Onun yüzü kapalı. Yanındaky adamlaryň yüzü açyk. Mesela senin ýanynda sen arkadaky aýdylar. Bilmerin. Men düşünemok bilen albaren siýasatyňyzy, albaren ýolumuzy men düşünemok. Şaşyrýan kanwa. Doğancığım, biz ağzı bir olmalı diye. Ben
10 günden beri Azat ben koçağa çıktım. Ben canım sıkıldı bile mi Doğancığım? Ben bir yerinizden pul soramadım. Ya bir yerinizden kömek soramadım. Azat pul soradım mı ya? Kömek soradım mı Azat? Şu ya avukat kömek ettiydim mi? Diýmerin mi? Sebep benim kanunu esasında çıkmarın mı? Yanlış yerlerde görünmerin. Haysi yerinizi Azat gördünüzler men suradıma. Koy görsün hükümet. Ulu yepa bir tova koymaz Doğancığım. Sebep men hakkımı isleyin. Men hakkımı islemekten başka iş istat etme. Ha hareket edesin mi? Edes Doğanım. Yöne men devete üçün, senin arkandaki güç üçün, ya bilmerin ol bul üçün etmen Doğan. Milletimin yanında mı? Arkandaki Milletin näme yanında. güýç bar ben düşünmedim Mesela ben. ene Dur Sultan mesela näçe soradım. Senki dogry tumuş var. Dur Sultan Nur Muhammed Annaýew milleti proteze adam çağırıyor sen aýdyn çıkmaň diýen. Senki dogry mu? Ya Nur Muhammed Annaýewiň kim dogry mu? Haýsyňyzyňky dogry, haýsyňyzyňky ýalňyş. Sen öz kafaňy göre çalışy. Nur Muhammed Annaýew öz kafasy. Soň millet näme bolu? İkiňiziň ortaňyzda ulgy. Bu pezevenkler haýsynyň anayım? İksema bir pezevenken bizle kandyryp ýöreken diýer. Yalan mı Azat? Suçluyor mu abi ya? Şu pezenek diýdiň meni. Vallahi pezevenk sizden yaptığın işiniz. Doğanlar etçekmi halal edinler. Azat katvorenizler. Söz bağlaňa Ben 10 günden beri Doğan Azat ben 10 günden beri kömek soren. Yok her kim kaçıyor menden her kim. Indi Merdan Badrov'a maçmaya başladı. Odam cevap vermedi. Ya tövbe estağfurullah. Öyle bir ağzıma küfür eder. İzne çıkayım da Doğancığım yanlış mı anlar? Avrupa çiller çıkıp özleriniz yamanlayınızlar. Milletimize bir iş etmezden geçirilen Avrupa çıkayınızlar. Biri narkoman, biri oğru, biri maşinlik, biri dolandırıcı. Men seň bilen gurungdaşýar. Donuşýar. Men Ýewropada däl özüň bilýän men Türkiýede ýaşaýan. İkinciden gıyırmak gerekler normada özgeldi tek menim sen bilen mülakatda gülleşip dursa özgeldi tek wapşa dımda day. Azat, dostum, ben sana näme ziyan ettim? Aýtsana. Birinde ziyan ettim. Ziyan ettim. Ben kaýsy etdiği işine falsa oldum. Kaýsy etdiği işini öğrendim ben onu hükmede getirdim. Ben nägili bir mantyk bilen nägili tökmek atayım bana. Işine zarar etme. Bizi ayağa... Sesi gelen hafta şunun. Sultan pezevenk iyi saran adam. Ol pul üçün çıkan adam. Ben onu... Bala ildeşler geç yaşaymayınız beni yatarım diye bağışlarsanız day. Efir bir 15 minutluk uzak yoldan geldim girdim. Eline düşen olsa, o Ali Çoğ eline düşen olsa, Nur Muhammed Annaýewiň Eziz'in eline düşen olsa bile mi sizler rezil edersin? Ya şunu gittin şu telefonda bir gürleşe gayret et de şu başlasın elini öňde näle gok kalma bolsa çıkaryan mı näme de gittin öz ara gürleşde. Azat sen soradın ama sen niýerine? Sen bizlere zeper ýetirýärdiň. Menem seni sora otyryn. Zeper niýerine ýetirdim? Otursunlar şu an. Zeperden ziyan ýetirýär. Sizler samsyklığınıza mı zeper ýetirdim? Bak Azat. Bir peýdaň degen olsa açyk sözle. Bir iş edesmi açyk sözle. Bana ben de näme diye. Menin diye birinci ındama gireceksin. Ondan sonra benim fikrimi öğreteceksin. Hayırdır kardeşim? Ben seni tanamam. Seni tanamam için. Seni ındama girmek için. Tamam Mehmet. Ya samsyk mı sizler? Adama sonra veriniz. Sen diýdin, toparımızdakilara hemmesine aýtdym diýdin. Nur Murat'tan peýda gelmez. Bizlere ziyan eler diýip aýtdym diýdin. Ýöne menem sizler aýdyn. Hemmäňiz bir boka yaramaýsızlar. Näme ziyan etdim men sizlere? Azat senden başlaýyn. Näme ziyan etdim? Dinleje. Men bir kulen olaň toparynda däl. Men sana näme ziyan ederim aýtsana Azat. Bir dokumendiň öwrenipmi? Bir hökümete verdimmi men seň dokumendiňi? Ýok Azat men seň iň arksy çaý çörek görmedim ben Doğan. Ay alama. Ne yalan söz şerefsizsin. Azat şerefsiz. Allah'tan korkmayınızlar. Yani bu yüzden millet sizlere inanmaya ayağa kalkmıyor. Näme diýip şerefsizlik etdim ben. Azat aýtsana. Gülenizler. Vallahi sen Anadolu'nuz var ya o Anadolu'nuz. Kakamratı deriften sizler tapatlı yeriniz yok. Onlar bizlere bilimsiz deyip güle. Bilem sonra ama cevap verilme. Ben aydın. Ne üçün diyen? DVT'den ayrılman kan.
Murat Kurbanov aýry bilmediňizler. Çıkan soň sen haýynlyk edin. Sen tökmet atýan ona. Näçe Bu näme diye? adamlar Sen diye öldürdün, bilimsiz hem diye. kimse Sen diye koyun, her tahtaların dişin içinde var. ölü gidin diye. Tökmet atýanlar agalar. Ben Näme diýip sizden tökmed hesabı burada atdy? Kim sorayım. tökmed atdy? Janyňa dönen Nurmurat, men olarmy? Sen Gitdir atotýarsyň oğlum. ha. Zeper ýetire. Näme zeper? Näme? Bir dokumentini alypmy? Näme ýany ýetiren Dokumenti bakmış satdymmy var. ben? Azat açıklasana sen. Näme Zeper diýip yetmende näme zeper yetirdim ben senin? Ya götüňizde dedikodu yaptım mı? Fotoğraflarınızı, yanlış fotoğraflarınızı paylaştım mı? Yok kardeşim. Azat aýtsana näme zeper yetirdim? Näme milletin içinde propaganda ýaýradyn, yalandan bilmerin. Senin egindeşin diyen kadının iyi mi? İnaksi dinine näme diýdi bilemmi? Musulman dini. Ağzına sıçar on ýaly dinim diýdi bilemmi? Musulman diýdi var bolsa ağzına sıçar diýdi. Şalawa diýdim. Senin anaňy sıkaryn diýdim benim. Bilemmi sen egindeşin? Çemel öğräňe. Gülen Dinime ağzına sıçtı, dinime. Sen on ýaly adamlar bilen ýören olsa, senin ağzına çemeni ýaly erkek ýaly häsiýetiň bolanmasa bağışlar seni. Çemen öğräňde hem bu koya başardı. Ya ağam boş versene ya. Seni Akbel Zapar'ın kucağından altından kalkmadık. Çemen öğren ayçak olayım. Akbel Zapar'ın altından kalkmadık. Çemen öğren bana şey yapacak olayım. O Çemen öğren ilkinci Akbel Zapar'ın altından kalksın. Düşündün değil mi? Akbel Zapar'ın altından kalksın ki son bize bir namusumuzdan, bizim dinimizden akıl öğretsin. Tamam mı ağa? Bakınlar, iç yakıncın gülküsü bu. İçinizden era, divilmeyiniz, tuğut edilmeyiniz, yanlış divilmeyinizler. İçiniz yani sonrası götürünüz bir şey, he, değerli diyersiniz, alkaş, narkaman. Ya, sizler o bile Nur Muhammed anlayıp değil, o bile Nur Muhammed'i kandıran, böyle sonundan susar gider. Yok, ben susmarım. Azat. Ben ertesi nesip olsa koça çıkacak. Yanımda olmadıklar Allah can ben sizlere karşıydı en son. Näme diýip köçeye çıkacak? Ben däli diýip çıkacak. Ben namusum. Men däli diýjek. Men däli anasını orospular var ya, anası orospular maňa aktivistem, hökümetem maňa anası orospular maňa jogap berýärler. Aýalyň gurun etdiň ba Nurmurat, men sana näme diýip häsiýet berende? Näle fantaziýaň bardy? Ya sen men sana aýdym onda bir edeni işini edip bilmezsin. Gayratyňa çatmaz. Düşünýärmi? Meniň eýindeşim bilen näme işiň bardy sen? Azat kimsin sen? Çemen öğren kuluna gidip veren bir çakalsın sen. Kimsin sen Azat? Çemen öğren şon ýaly milyoner da onda men pulmy sakda ya. Vermedik olmasan anam jelep bolsun öňünde. Azat anam jelep bolsun. Kimsin sen Azat? Senin psiki fantazin yaman beýikler var. Bereket kessin. Azat men kimse çakallyk etmerim. Şimdi çakallyk eden. Ayt da men sana niýende pislik yaptım Azat? Allah'tan korktu ayt niýende pislik yaptım. Hey Nurmurat. Azat ayt da ertek bolaw niýende pislik yaptım men? O iň yaman zeper gelen ýere mendenmişim. Niýende pislik yaptım Azat? Canım döne, mezar bir zat deyip doğurundu şu an sen başka bir zatı soktun. Hemmesinin adını atlandırıp çıktın da bilmem. Nurmurat, sen şon ýaly akıllı bolýan olsaň, näme üçin biz senin iziňden gidemakda? Dinle, ben sana bir soru berjek da. Hemmesi senin üçin yaman da, hemmesi. Menem yaman, men eýindeşim yaman, hemmesi senin üçin yaman. Sen näme üçin gowy bolaňak da biz senin iziňizden gidemakda? Benim gepini daşıyım Azat. Sana bir zat et, sen onu edeyim. Misal üçün beni erkek koça çıkacak oğlum. Sen bana kömek et diyen öyle. Yok, bolmuyor. Hayırdır kardeşim, senin ne için? Senin üçün hemmesi yaman da. Milleti toplayın, birine vatan dövlüğü diyen ya olmazsa. Ne? Vatandaşlar bunu tanıyın. Bu sizlere hıyanet ediyor. Sizlerin üstümüzden bunu diyen. Sen ne iş yapıyorsun kardeşim? Diyen vakti çıkan o korkun. Nurmurat can siyaset emosiya bilen edilen hak düşünýärmi? Dağma. Emenizden erkek lan ya.
Farkat erkek ya. Hemmenizden erkek. Nurmuratcan, siyaset emosiya bilen edilen ak diýen düşündirip bilýärmi saňa? Hemmeniz pezevenk. Ha, milletin arkasından mı kazanacak olayım? Bar Milletin ýok bolsaň arkasından mı gaýrat giyecek olayım? etdik. Yok. Kiretmenler. Ha, tiktirlin gidinler şöyle. Milletin arkasında sizler girmersiniz devletime. Sizler girinler, ayağınızı keser. Kimsinizler sizler? Birinin 2 kuruş pul için satılıp veren namussuzlar. Gelin. Ya kardeşim ben 1 kuruş pulu yiyen olsam haram olsun. Eğer bu sistemde 1 kuruş pulu yiyen olsam haram olsun. Yalandan. Ha doğru. Mesela Nur Muhammed Anayip yanlış sistemden beni başka yere erçek oldu. Etmedim ağa. Pulunu vereyim dedim. Dur $100. $100'la 50 doları yol puluyum. Kartinka pulu çıktı. 50 doları dur atayım. Mesele de yöne hükmet atmanlar bana. Kanuna uyulmayacak dağıtlar bana buyurmanlar. Kardeşler götümüzden gelse çıkınlar. Götümüzden gelse. Pezevenkine baş sizler ki geleniz sizler. Ya iş edecek adamı bir koyunlar ya kardeş. Utanmasızdan gülenizler. Allah sizleri güldürer bir gün. Şerefsizleri. Allah zaten güldürüp diyor ya Allah. Sizlerin gidecek yeriniz yok. Ya normal düzgün köçe çıkalım. Yurdumuza gidelim diye. Kimse gerekten. Öve geldi vallahi ya. Ben hemme kişiye yalvardım. Hemme kişi öve geldi. Köçe çıkalım. Oğlum. Farkat üçün. Bak anamız gel farkat olsun dedim. Gel bu hemen ayağı çökürelim diye. Yok olmuyor. Ha boş ver. Bor Allah emanet. Sizin ya pezevenk amına koydum öyle olur.